Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 24-nji noýabr hepdeniň 3-nji güni siz Türkmen Halky Dewleti kanalyna bizim çykyşymyza sebep boldunuz. Menim şu günkü çykyşym Türkmenistanyna näme üçin hukuk gorýan edaralar adamyň hukuklaryny bozýarlar diýip, ýa şu temadan çykyş edýän. Gelin şu tema geçmekle biz Türkmenistanyň gelin habarlary seyredelim. Yine Türkmenistan'dan habarlar geldi. Birinci bilen Türkmenistan'da Serdar prezident bolajak bolýar. Dolar düşýär, gowulaşýar, hemme zat gowulaşa diýip myş-myşlar bar. Gelin şuna seyredip geçelim. Men öňkü çykyşymda aýtdym, şundan bir gün geçdi çykyşymda aýtdym. Serdar Berdimuhammedow Merkezi Bank kontrol edip, ýa kabinet ministriniň orunbasary bolup, vice-premier bolup, esasy Türkmenistanyň pullaryny kontrol edip, Berdimuhammedow ikisi pul ogurlaýarlar diýip aýtdym. Men aýtdym, Türkmenistan Merkezi Bankyna karbamid zawodynyň gelýän pullary 1,5 milyon, 2 milyon dolary bular günnäki gelýän giýdejini Merkezi Banka salyp, şo ýerden akşam giýje çykaryp valyutçyklara paýlar. Ýürüýterler, ýa-ni emhime işgärler bilen. Şo ýerde valyutçyklara 50 santim berip, şular ýa-ni gara bazarda gara adamlar ýaly pul oýnadyp, ýa-ni bikanun ýagdaýda valyutany açýar. Ol duruşy bir kanun. Näme? On hiç hil tapagy ýok. Şol çalışmany bir gün durutsaň, valyuta ýene böküp çykýar. ýa bir 10 günde ýene öňkü bahatyna 40-a barýar. Şonuň üçin on hiç hili tesiri bolmaz. Ol bir wagtlanýça adamlary uklatmak, adamlary ağlamak üçin. Men näme beýle diýen sebäbi serdim. Egerde ykdysadyýat işläp başlamady. Türkmenistandaky kredit aýlanyş pullar sistemasy işlemese, egerde Türkmenistanna gurumalaryň arasyna, edarlaryň arasyna, kärhanalaryň arasyna, ýa-ni kärndeşiň arasyna gowy ýa-ni harytlar alyşyp, pul alyşyp geçip durmasa, içinde Türkmenistanyň içinde harytlar öňdürilip, ýa-ni gidip ulup gitmese, öňdürülüşde ulup gitmese, egerde Türkmenistanyna pul aýlanyşy üsüp gitmese, egerde Türkmenistan öz harytlaryny daşurda eksport etmese, diňe nebit galdy, başga böleklere. Egerde Türkmenistanyň nebit galy gelýän pullar Türkmenistan büdjetine gelip, o ýerde 3,5 manada öwrüp, ýa-da bir kommersiýa kursda öwrüp, şo pullar siňse Türkmenistanyň ykdysadyýetyne. Egerde Türkmenistanyň prezidentiniň siýasaty demokratik siýasat bolsa, ýa-ni kanunlara hormat goýup, kanunlary bozman, adamın haklarına hormat koyup, olara mümkünçilik berse, onu Türkmenistan'a ýa kreditler, investisiýalar. Türkmenistan'a ne investisiýa, ne kredit alyp bolýar. Bütün dünyada maskara bolýar. Ine şoň sebäpleri üçin we ýine de başga da bir topar sebäpler üçin dolar durmýar. Dolar uçup başlar. Diňe gara bazarda öňkü Niýazowyň edýän oýuny, pullar çalyşyp, valyutany çalyp, valyutçyklar gaçyraýmasa, başgaça gaçyp bolmaýar. Başgaça kanun esasyna ne spesialistler var, kadrlar var, ne de bulara meýnamalar var, ne de şularyň şuňky ýagda krizden çykmak güýçli plany var. Şonuň üçin bular çykylmaýar. Bular diňe bir kanun hereketler galýar. Egerde Serdar Berdimuhammedow vice-premier bolup, kabinet ministriniň orunbasary bolup, eýen bu düzgünçilik edýän bolsa, bir düzgünçilik. Onda diýmek eýerti prezident saýlansa, diňe bizim bir düzgünçilik ýollarynda. Ol hökümet kanunlary işlemeli, ýa-ni şol edýän bir düzgünçilikler jinaýata çagyrylýar diýip pikir eden ok. O günü ýa-ni bir düzgünçilige öňe urýar. O diýmek bizim haklarymyzdan berja etmez, ýene öňkü siýasat, öňkü sistema gider durur. Onda bizim üçin näme ýükler? Diňe bir ad ýükler, Gurbanulla berip Serdar bolur. Başga hökümet. Mümkin mundan beter bol, näme bolsa da bu Gurbanulla ýa-ni bilimleri we öňkü Sowet sistemany gördi, öňkü Niýazowyň sistemasyny gördi, bir tejribesi bar. Bulu onu näme gördi? Bu Kakasyň diktatorlyk durmuşyny gördi we Kakasyň biheppe edýän ýoluny gördi. Başgalar görmedi. Şonuň üçin näde bilýärsin? Bu ne komandasy bar? Bar komandasy ýigrenler, garyndaşlar. Başga komanda ýok. Olar paraxorlar, olar bir bozgu adamlar, jinaýatçy adamlar, olar Türkmenistanyň üstünde gaýtyp çukurar. Mundan beter galar. Şonuň üçin Serdar Berdimuhammedow gelen ýagdaýynda
ýagdaýlar mundan kyn bol. Ol bir kuçaýlyk ýani saýlawy geçinçe ýani gowraşar bol saýlawy geçdi bir kuçaýdan tanamadan Türkmenistany. Şu günlerde kaýly bolsun. Ine şu ýagdaý bolup geçýär. Indi gelin biz esas temamyza geçelim. Türkmenistanda hukuk goýan edara näçe hukuky bolýarlar. Ine men Türkmenistandan bir habar aldım. Türkmenistan'ın hem vilayetlerin hukuk goýan gullukları öz nägeligini bildirip başladylar. Sebebi ofisiýerlere jaý berdim diýip ýa-da işden çıkarýarlar, sakrasheniýa diýip ýa-da saglygy sebäpli işden çıkarlar ýa-da pensiýa çykaýsalar ýa-da başga vilayetde işe işlerler, onun ýani hukuk goýan işgärleriň öňünden berilen jaýlaryny elinden alýarlar. Diýmek bul bir arlyk. Jaý berýärler diýip, ýani wagtlaýynça berýärler. Sen ya işini çalışaydın ya da başka bir ayeta geçerdin ya yaramadan gulluğunu durutsan ya da pensiya çıkın cayın arayarlar. O bu vaxtlarını apşarlı oluyor o cayın olmayan. Şunun için yine şu ağırlığı inni hukuk koruyan gullukları düşündü. Şöydeki işleyen adına düşündü. Hükümet bunlara da hiç tat verme. Bunları ulanıp bağır halkın ağırını bunları sindirip şunun ellerini edip inni onlara da yankı, onların haklarını berja etdi. Şu pursatı ulanıp Gurban Uli orgun işlerini yeni de halka karşı ulanacak oluyor. Yine size jaý berýän diýip Allah diyor. Onda hilmi hukuk goýan gullukdaky adamlar hemme gowy düşünipdirler. Gurban Uli yalançy. Gurban Uli Allah halky talap, erteki gün gaçyp gitjekdigini inni görüp başlady. Gurban Uli hukuk goýan gulluklaryň işlerini halk bilen biz hukuk goýan gulluklar halk bilen biz boljak bolýar. Siz erteki gaçyp gidersiňiz, biz halkyň buna jogap bermeli bolýar. Hemme etmeli ýani bir kanun işlerinde biz etdirýär, bilim erteki jogap bermeli, gaçyp gidersiňiz diýip gönaýýarlar. Şonuň üçin siz bizi prestuplenýa itelýärsiňiz, biz şonu etjek gel. Biz şoňa garşy diýip açyk aýtyp başladylar. Onun sebebi inni olaram doýdular. Şu rejimden, şu bir idiot görkezmelerden, şu bir näme dogry bir kanun çärelerden, görkezmelerden doýdular. Ýöne muňa garamazdan hukuk goýan edaralyň ýolbaşçylaryny prokuratura bilen gorkudýarlar. Olar hemmesi haram iş edip diňe halkyň pulunu näme edip almaly şonu urunlar. Halky watany hiç kim alyp edemez. Ýurduň içinde 3,5 milyon halkyň ýaly türmede oturup çykdy. Olar türmäge salyp, türmenin içinde mertebesini, ruhunu düşürüp, gorkuzyp, soňra bu doğal gorkuzansan olar prezidentin ýani amnistiýasy edip, pul alyp onu daşyna çykarýarlar. Çıkıp halk diýilgi bolýar. Ine şu bir sistema, şunu ýani Saparmat Niýazow boldy. Men öňe aýdyp geçipdim. Türkmenistanda gorku nämeden bar? Ol ýöne biz gorkmadyk. Biz öň gahrman halk näçe gorkalyk sebebi bize garşy ýürütilýän sistema gurulýar. Onun barhana Türkmenistan'ın yardımdan Boğra halkı türme girip çıktı. Olur ya dünyada halk yok ya türme girip çıktı. Girip çıkanların türmede hiç şert yok. Şu yerde mertebetini ruhlarını yani düşürüp, korkutup, hile edip, adam hatavını görmeyen, yeni bir dağıtı olsa yani sen yeni basarsın deyip çıkanlar da video çektirip yani bağışlama sorutup Niyazov'tan ya da hükümetten bağışlama sorutup çıkarıyor. Olur adamın konstitüsyon kanunu bozulduğu oluyor. O hiç devlette yok. Demokrat Kore'den başka. Yadınızda var mı? Ben yürüyüte tankid edip bütün dünya korumalarını düşündürüp yatırdım şunu. Yani çıkışlar edip devlete toparlı çıkışlar edip şu Türkmenistan prezidenti öz yığınağından adamları yani ministerleri, kabinet ministerinin orunmasarını, yönü departamentin adamlar, yönü köçedeki adamlar yani yol kanunlar bozu deyip olur çıkarıp mertebesini düşürüp olur bütün halkın önüne yalvarttırıp prezidente atama, bağışlama sorup mertebesini, ruhunu düşürüp şu sistemanı koydu, televizyona koydu. Neymiş bu adamlar korkuyor? Sen televizyonda çıkarsın, yalvarırsın deyip olam öňünden urup gorkudyp soňup çykarýarlar. Diýmek şu maşin
Ön televizyonda da vardı. Yine ona yatırdık. Yine türmelerde. Şu türmeye girip çıkanı ya kovur ediyorlar. Ne etsen şunu et. Adam ölür. Türmeye çıktılarsan. Paraholuk et tapağı yok. Yönü siyasete hoşuna öz haklarını ama sen prezidente hiç sat değil mi? Şol prezident ne etse şunu da hakkı var. Bu bizim padişahımız deyip bulur. Yani korkutup mertebesini açırıp şol sisteme koyulan son ona niyaz koydu. Şol yürekti. Bir şunu yatırmadak olmuyor. Şunun için biz bütün halkları kurumların türmelerini vermeliyiz. Biz statistikadan var. Ne yapmışız? Munça adam Türkmenistan'da batırıyor. Ne yapayım? Türkmen halkı bütün cinayetçi mi? Eğer de paraholuk üstün mü olsa, eğer de bizim halkımız paraholun üstünün işlerini çözmeli mecbur olsa, onun halkın günahı onun yol boşluğunun günahı. Hem kanun sistemini paraholuk sistema öğren. Kim? Berdi Muhammedov ve onun hükümeti. Demek kanun esasında hiç şart kazanıp olmuyor. Şu kaptalla kurulan, öz-özünden kurulan ya da Berdi Muhammedov tarafından kurulan paraholuk sisteması işliyor. Sen şöyle para verip işleyen, öğrenişen ahir bunu tutulup gidiyor. O yürüt ediliyor. Şu sistemi saklamak için, korkulmak sistemi saklamak için şu paraholuk sistemi. Şurada paraholuk ediyen de bundan türmeye çıkayan da sen yiyen türmekeş, atmet gelmeli. Sen ruhun kaçtı, merteben kaçtı, korkulurun. Hiç rataydan bilen o. Sen yiyen padaşka yal getiriyorsun Türkmenistan'da. Ve sen diğer şayet birlik Türkmenlere görünmeli yani. Ey şu yere bu düşen yığınak giderler. O yerde kanun yok. O yerde başka Türkmenistan. Şu yani adamın ardına korku yayılıyor. Yine bu Türkmenistan'ın diktatörünün esası instrümanı şu. Şunun için hukuk koruyan kurumlarını, idaralarını yani berkidip bulur, hukuk bozayan idaralara döndürdüler. Yalnız zaman Atacan var. Büküp, yankı tutup, men yadımda bir minister tutanla, men şon kabinetim dedim. Şol gün aytti. Siz planını tutun, yanına bir 30-40 tane firma takımda mafya edip basın. Ol yankı kanun ba ya ol adam günahkar değil, sezilmeden. Şu yerde men ağzım açtım. Niyazın yani veren buyruklar oldu. Yani şu yer generalni prokuror öz yani orunmatarlarından şuraya zadanya veriyor. Şu sistema şunun bitir olup gidiyor her. Yine şunun için biz Türkmenistan'ı düzeltmeliğimizde dine Türkmenistan'ın yani iktisadiyetini, dine Türkmenistan'ın siyasetini elle, bütün hukuk koruş sistemini, bütün yani yürütü, adamın hukuk koruyan demokratik institutları teyden olmalı. Ya olur yok. Demokratik institutların biri hukuk koruyan edarlar. Hukuk koruyan gruplar. Onu okudup durmalı. Onun arasından kontrol geçip durmalı. Halkın ardalarına olur yani klasörlük etmeli. O da yok. Şunun için Türkmenistan men size diyen zadım teyden ne oldu vurmalı. Yönü gelip barda polup birden grup başladan hemen at yıkılıyor. Önkü sistemini taklap yuvaş-yuvaştan düzeltip gitmeli. Birinci yolbaşçılarını, ikinci orunmatarlarını, üçüncü etap departament yolbaşçılarını, dördüncü etap aşağıdan şey yukarıdan başlamamak, aşağıdan hem yukarıdan başlamamak başkası olmuyor. Şunun için açık sayılırlar. Hem de açık. Bir yerde hakim sayılanıyor ama açık sayılırlar. Eyyem paraholuk duruyor şöyle. Paraholuk olsa şöyle sayılanmazsa derim yıkımın yani şunu ayırıp terden sayılanmıyor başladı. Şimdi şu yani. Şimdi men diyecek olanlarım dedim. Şu diktaturanın hukuk koruyan kurumlardan yasanladı, hukuku in bozayan kurumlar yasadı. Kulüpleri. Onun için ki yani kasam içip gelen ofisiyerleri mecbur yağdayla parahol olundu. Şu ofisiyerler inni şu kullukların mesela için polis kulluğun ağrayı şeyle var düştü, Huday takladı. Ön Sovyet Soyuzu'nda polis diyende yani bunu hakikaten bir 30% elbet olması 70% sen hakkın oraya ılgap yani nimeler tutuyordu, cinayetçiler tutuyordu. Bir görüş vardı. Her 100%. Sanlar şu görüşler. Arada yatsan da sanlar şey. Pastavoydağı yani radar satın alıyor başlığından radar alıp can vuruyor. Koyan mı? Bu neydi? Onu biznesi dönüp geçti.
hukuk koruyan gruplar. MHM'ne gurgun veremok. Bu teröristik bir guruma olup kaldı. Bütün içindekiler haram. Yektuk adam galan da bir gowrak galan haram adam. Onu cinayet işe çekmeli. Türkmenistan olanı şu teröristik toporu MHM'ni duruşunu Rusya'da duruşuna bir tutup basmalı. Bir hem ardaları yığınıp bir yani kontrolden geçer yani hemmesini kamise diyoruz bağladık netip olsa o cinayet çıkar. Tibe onun hakları yok. Bununla hakları olup diyor adamlar. Podstavalar uğruna hakları bozup bir topa dağıtlar diyor. Ve diplomatik kulluklar. Onlara bir saynap seçip geçmeli. Diplomatik kulluklar yani diplomatik yani ilçhanalar, konsulluklar bir haram dağdalar düğünde Huday takladım. O türmedeki cinayetçilerin şuradan arası. Bununla paralel adam ülsü de şunun pul alyalar Türkmenistan'a verecek olsa ya da onun metal o uçup yürütülüyordu pasportlar uzatma reisleri yaptırıp Türkmenistan'ın prezidentini korkutup yine şeyle biz kuruyor. O bir mafya. Şunun için ben Türkmenistan'ın hükümeti yok. Türkmenistan'ın mafya var ya. Mafyanın yolu olsun. Kurbanım. Ne şu yanda bulup geçiyor. Şu yali Türkmenistan'la bulup geçen dağıtlar inni Türkmenistan'ın hem kullukları içindeki işleyen adamlar, ofisyerler size men yüzlüyor. Pikir etmeyen yine bolyalayı böyle pullarını alsak bolya, cahil olsak bolya. Cahilin konfiskasyonu özünün basına. Yine ön kıyali amnistiya bolması yanlıklara. Ön kıyali yani para verip çıkılmak. Dakansa adzanka oturmalı olsun. Türkmenistan prezidentine seyretmeyen ola bir cinayetçi. O canının ölümün arasını yapıyor. O kaçmak bilen onun tohumuna seyretmeyen. Olur sizin avrayınızı kaçırıp sizin kulluklarınızı bir pazorun kullukları siz bir yani pıtkediler adamlara şol instrumentleri dönmüyor. Şunun için size yeni olarak yüklenen ediyen işinize berk olun, kanunları bozmak tiz vakti cevap vermeli olsun. Üstünüze arda yazılır. Hem medyan bir kanunlarını adamlar belli oturanlar. Onu yoğurt bolunu. Onu üstüne adaya da her yankı şu 30 yılla bolup geçen dağıtma olsa üstüne adaya da. Neye cevap verecek? Şunun için neyse ad bozsan kanunları şunçu da sen yankı adatta olsun. Kanunları bozup durursan onda sen canla konfiskasyalar, maşinle hiç tanımlanmıyor. Atop yani onu para alıp cahil olduğunu. Hükümlere çıkıyor. Bir garip maşkala verirler. Şunun tamam olur. Şunun için yine her Türkmenistan'ın halkı galyami ya da galmiyami Türkmenistan'ın halkı öz ardılarını ayıp bilyami, öz hak hukuklarını koğurak bilyami demesi de var. Türkmenistan prezidentine bağlı. Şunun için haçanla ertekun Türkmenistan prezidenti cenayeti çekilenine sizin vardır şu tarafta. Dikkat etmeyin. Şunun için ben size her vakit diyen kanunları beca edin, adamın kanunlarını, haklarını, niyeliklerini bildirip gelse kanunu sevdim. Eğer kanun hayatına gelen olsa hormat koyunda öz kasam için borçlarını yerine getirin. Hemen şunu diyecek hocam. Hormatlı vatandaşlar, yine benden soruya Aysan Aysın. Murat Kurbanov men geçen çıkışımda soru yaptım. Prezidentin sayılarına siz kandidaturanı koyup bilýäňiz mi? Jogap bermediniz. Men intek bilemok. Men prezident bolmak bir planym ýok. Biz ýygnak geçirip devleti topar bilen şu ýerde hökman topardan ýa-ni parti bolar, partiýadan hökman birini ýa-ni öňe çykarar. Kim bolar? Onu men taýlamak. Onu şol aktivistler taýlar. Ine şulardan bolmaly, borçlaryny bererler o. Şol adamam çykyp bizim şonu bolar. Devlete topardan hökman bir bolar. Kim boljagy belli değil. Prezident bolmak ýa bir neme bolmak men üçin bir uzatdan. Sebebi Türkmenistan'ın prezidenti kim olsa ol bir dogdokda 4 ýyl işlemeli bolar. Ondan Türkmenistan ýykyldy. Onu cemiyetine aldırmalı.
halk bilen gürleşmeli. Inni öň halk ýok. Mercedes'e minip aýdymaýlar ýaly. Inni häzirki halk senin öňüne jogap bermeli. Ol kerkişler çopun öňüne jogap bermeli. Gatul jogapkärçilik. Yani 30 ýaşyndan bäri jogapkärçilikde işläp gelýän onanyň iň kyn iň erbetme. Ine Fransada şeýle düşünüş bar. Ýöneköý adam bolup, ýöneköý ýa-da işgär bolsaň, iň bagtly adam haraplanýar. Sen ýolbaşçy bolsaň, şolaň aýlyklaryn pikir etmeli, salyklar tölemeli, biznesini östürmeli, şu işler durmadan bir giýjegini kelilen işler giýjegini işlemeli. Türkmenistan bolsa bir döwlet. O ýerde iqtisad problemalary bar, ekologik problemalary, tehnologik problemalary, siýasat problemalary, sosial problemalary, hemme ýerde problem. Döwleti ýykdylar. Ine şoları galdyrmak üçin 4 ýylda bir komanda bolup giýjegini işlemeli. O menin başaracak adım ýok. Arkamda komanda bolmasa, arkamda topar bolmasa başaracak adım ýok. Şonuň üçin şu meseleni häzir intek aýtmak iýer, biz öňde aktivistlerden maslahatlaşyp bir netije gelir. DWT topary şol prezident saýlawlarynda uçast edýän etmeýär. Birinji soru, ikinji soru uçast edýän bolsa, näme şertde kim saýlanmaly? Partiýanyň içinde saýlawlar geçmeli. Şoň üçin adam saýlanmaly. Şol saýlanan adam bolsa, hemme gollaýmaly. Ine bu üçin bäde Respublikansk partiýa, Sosialistik partiýa ýa-da Demokratik partiýalar içinde saýlawlar geçirip, içinde utun adamy şol programmada gollap, şonu öňe goýup, hemme şonu goýup. Şol ýaly ol men prezident boljak, sen bol, ol inni mümkin näme? Şoň üçin şu mesele şeýle terdiler, görüp nesip bolsa. Başga soruňyz bolsa berin, men bolumdan size jogap bereyim. Burada biraz ilerleme barmy açyk aýtmagyňyza gerek ýok. Ýöne sadece ýip üçüni bildirirsiňiz. Sag bolun, rahmetiňiz üçin. Siz de sag bolun bizi gollaýanyňyz üçin. Men diýjek bolýarlarym, bizim jemgyýetimiz şeýle bir ýaly, biz ýuwaş-ýuwaşdan galdyk diýip, tiýdem galdyk bilýär. Biz et gördük, tiýdem hereket gördük, ýuwaşam hereket gördük. Bir öz ritmi bar. Şondan biz öňe gitsek, biz aktivistler bolup öňde galýar. Şondan ýyda galsak, halkymyz öňe çykýar. Şoň üçin biz halkymyzyň ýa-ni öz bagtly durmuşy gidip biljek ädimini görelim. Anam. Ýöne biz ýürüýän halkymyz. Şoň üçin Türkmenistanyň içinde özöçlüğe gidip dur. Adamın pikirleri ütkep dur. Adamlar inni düşünüp başlady. Diňe ulun elini hemme. Ne polisin, ne ýa-ni hukuk gorýan gurumlaryň, ne prezident eline de. Täbi hukuk gorýan guruluklar işleyen adamlar ulun halk ütkeş adam da. Şol ýaly. Şonuň üçin ine soruňyz bolsa aýdym. Ýollardan habar barmy? Ýollardan men aýtdym. Ýollar 1 fevral üçin açylmaly. Türkmenistanyň prezidenti gitjek ýeri ýok, kanunlar bozdur, bütün dünýä bilip dur, batyşlar gidip dur, güýçlere batyşlar. Ýolu açmakda sansa ýetdi inşallah. Şoň üçin ine şu ýaly ütkeşler gider. Ýol açylýa ony ýa-ni ýalwaryp, çykyş edip ýalwaryp prezidentim zat diýmek gerek ýok. Onam. Şu adam Türkmenistan prezidenti diýen adam özüne hakykatan prezident däl, ogry, kezzap gurban boly. Ol adamlar ölümüne çıkıp mehirligini veren ok, rekimligini veren ok. Sen ol bir ýerde Türkiýede ölüp, ýa-ni aşsuz kalyp durkan tam kömeden ok. Sen ýol aglap aýdanyň bilen tok ýok. Müňläp çykyn aglap. Tok ýok. Ýöne müňläp protesti çykyp talap etsen, gorkup edýär. Şonu ýadyňdan çykarma. Burada tanışma haçan başlaýar. Oğurlukdaky duýdurmasak batyrdylar ýurdy. Hawa. Biz gaty şart ýagdaýda Türkmenistanyň hökümetini, BK-nyň hökümetini, Türkmenistanyň korrupsiýon hökümetini aýyrmaly. Halk bol protestlara çykyp, biz aýyrmasak bular oğurlap ýurdy ýykyp gidip durlar. Şoň üçin men geň görýän käwak bizim watandaşlarymyz Amerikan siýasatçy hökümine gapdarla açyk serip durlar. Her kim öz işini alýar. Goýýar.
Yöne esası işin sen Türkmenistan vatan. Sen şonu düzeltmesen sen ol daşını şey diyorsun qalırsın. Biz dokument alarsın, pasportu da alarsın, parçalar sen rayetliğe almalılar seni. Onu isteyen adam alır. Yok gerekka daşını akıl qalını gerekka özünler diýse bolluk bolýar. Häzir paçalygy işte daşını qalınlara ölsünler diýse kabul etýärler. Sebebi bütün döwletler diýer asit öň giderim. Kaçanla siz Türkmenistan devleti, demokratik devleti olup konstitusiyanız barka, hakkınız barka siz niye dediniz? Kaçanla parçalar verdiğinde poğuz giden son siz gıyır yani. Biz inşaat edilen yok ya kanun esasında. Parçalar geçinde niye dediniz? Niye mi çıktı? Dım oturdum. Demek siz ırğa oldunuz yani. Şuraya yani. Bizim Türkmenistan'da pensiya berip bolanok, bilenok, pensiyadaki baran adamlarına qaytarıp durmuş kartını geçirtip gelip kartamy geçirip pul alıp bolanok. Yine DVT'nin esasy programmasında şeyle yazılan biz häzir öz programmalarymyzy yine de ýa-ni täzeden serip geçýärys. Şöyle Türkmenistan daşyna işleyen adamlara minimal pensiýany berdirmek hakynda. Hemme Türkmenistan daşyna mecbur bolan ýagdaýda işler Türkmenistan'a geçirdiler pullaryny. Ne şol adamlara Türkmenistan'a baran ýagdaýda bizim devlet topory ýa-ni hökümetin ýol başçylygyna ýa-da meclise baran ýagdaýda birinji bilen şu daşynaky mecbur ýagdaýda işleyen adamlaryň pensiýalaryny minimum bolmaly diýip ýa-ni $400-600 bolmaly diýip şonu görüşär. Şonu biz etdirjek bolar. Men 100% boyun demek ýöne şoň üçin partiýamyz görüşär. Biz şeňle testlerimiz berip hemme aktivistlerden haýyş eder. Häzirki Türkmenistan'da bolup geçen zatlar ol bir döwletde, ananyň siz pensiýa bilen bolup. Ine derim, bir pensiýada ýaşayan adamyň günne geçýär. Erteden turýar, sosial edara barýar, pensiýa diýip, olam kartanyňyza geçirdik diýär. Kartasyna barýar, nowut. Bir aýlap pensiýa almak üçin o ýerde birine 800 manat berýär, ya 30 manat berýär ýa-da 50 manat berýär, onu pensiýadan berýär. Bir gürgü. Şu ýerde gaýdyp men ýaşamaýyn diýdi. Indi şu durmuşy we prezidentiň ýerini şammy ya islen ýerini alyp goýun. Giýjeti bilen ýa-ni naşnoy diskoteklerden çıkman, oturuşlardan çıkman, paraxor edip ýyden turýar. Näçe puluşya toçkalardan barla diýär. Yani bir hüppeçilik ediyor, yani gıyızlar bilen Araplar için zat edip, ondan sonra kimin icat edip, kimden pul alıp olur kadıyıp ne mi diyor. Bunu milyonlar aylarlar, günler. O gurgulu adam pensiyası bir $15 alıp bilmek. Bulur olsa her oturuş öderine $20-30 sokuyor. Şunun için yağınlarına değil ki adamlar getiriyor, şuraya hizmet edip, şunun pullarından alacak o. Şuraya alıp bunu getiriyor. Bütün dünyada samolyotlu kofi içmeyene Berlin'e atmak diyor. Onu bir diýmedim diýeni $28,000-30,000. Bilenmi? Bir günde $28,000-30,000 diňe samolyota soğulýar. Soğulmaly pullar. Men şo wagtda, şo pursatda da bir adam, pensiýadaky adam öz $15 aýlap atdyrmak. Ne şoň üçin adaletlik ýok. Hökümet ýok. Demokratik institutlar ýok. Kanunlar işlenok, sistema yok. Men giň görýän, hukuk görýän gulluklar. Siz gözüňiz ýokmy? Ya açkyňyz ini çykaryp bolarmy? Açky ýermeş gitip gözüňiz. Görün ýokmy şu zatları? Näçe birleşip şonu tutsak edeňiz Berdimuhammedow. Berdimuhammedow tutsak etdiňiz hemme açky diýär. Ine ya döwletler var şo ýerde döwletlerde ýa-ni şol Goroş kulluğu, yani sallatlar, afisерler, kebap zahvat ediyorlardı. Sayıları geçirdik, kıbrıtlar şona yani hükmedi veriyor. Bizde o da yok. Sizde yararlar var, sizde mümkünçülükler var. Sözümüzde bitiyor. O Berdimuhammedow deyip bir yerine seyrede oturma. Besполезно. Sizin yolunuz bir türme, oğlan depe. Elinde vaka, halkının onu
Gahryman bolayyn, halkyma bir jest edenip edilýärdi. Näme çypydan bu? Näme birleşip şonu eden bu? Näme emheme 9000 adam? 18.000 adam ma polista. 35.000 adam ma goraş ministrliginde. Näme et bolmakmy? Bir tane emhemenin içinde 9000 içinde hemmet haramladı dälmi? Sebäp size näme diýsem kan? Siz öz başdan adam däl. Dogruňyz bolmaýar. Gulluk kime gulluk edýär? Halka gulluk etmeseňiz, halka garşy bolsaňyz, bir jenaýatça gulluk edýär. Utunyň okmy? Siz ofitser diýip özüňizi aýtmagy hakyňyz ýok. Siz namard. Bolýa halky gorkup türmäge salyp, siz ofitserler yararlı. Yararlı amma namard bolsaňyz, siz näme diýen? Türkmenistanyň goraş ministrliginde, Türkmenistanyň hukuk gorayan adamlar, Türkmenistanyň pazor eden bütün dünýäde adamlar. Şol utunç ofitserler şunu eşitmek utunç. Türkmenistanyň halky şu derejede gatnaşmakdan gorkýany sizin ýertiki gün çağlaryň geljegi gyzyklandyrmaýan diýär. Dogry ine hukuk gorayan gurumlar aýdýanlar, ýa-ni guluklara terim. Siz para atıyorsunuz, jaý gurduňyz gül ýaly. Ýegenler günün adyk bolýar. Olardan bolan çağlara diňe şonu gördi, başgalar bilen ogry. Kanunyň bardygy, konstitusiýaň bardygy. Men daim, men babam, men atam prezident, bu dünýä bizinki, bu Türkmenistan bizinki. Diýip şammy eýem 2 ýyl aýtdy. Ine şu ýagdaýda. Senin para alyp jaý gurduň. Ondan öýüňe gelip gıymak giderler. Zorlap kanala öldürmen bunu. Senin ofitser. Ondan pikir ederdim ben näme? Dım oturdum ay. Yollaşulan gurluş, bağlanç, düşünç, bir netije gelinde kerke değil. Boldun mu? Sebäbi biz her kim öz oturun yerine namatlyk edip gidip dursa, bunun güýçlük bolýar. Pikir etmem, döwlet, ine bir döwlete garşy gidip bilen zok, bu hökümet, bu ofisial, bunlar neofisial. 2007-nji ýylda, 2006-njy ýylyň 27 dekabrynda basyp aldylar. Neofisial bu. Hiç bir döwlet bunu priznat etmedi. Bütün dünýä jemgyýeti hem şunu diýdi, siz zahvat etdiňiz. Diňe Türkmenistanyň içinde prezident, bundan kult ýatadylar, bunun bir idiotdan bir dünýä gülkünji adam ýatadylar. Götürme başga ýerlerine okşan. Utunç, maskaraçylyk. O zaman bize diýerler, ine siz Türkmenistanyň näme diýär? Biz edemde o. Siz şu zatlary telewizorda görkezip bütün dünýä ýaradýar. El okşan prezidentim. Niye de var zatlar? Paçalıkta da yok zatlar. Siz şondan geçtiniz. Bir yallaklıkta, yani adam satmaklıkta, biz bütün dünya çempionatında birinci olduk. Şunun için biz internet boyunca sonki, üst boyunca sonki, yani adam hukukları boyunca sonki, devletin demokratik institutlar boyunca sonki, demokrasiya boyunca sonki, yallaklar boyunca birinci, adam satmak boyunca birinci, halkın türmeye salıp çıkarmak boyunca biz birinci, Türkmenistan'ın halkının yar türmeye çıktı. O bir oynar değil mi? Hukuren gulukla niye dedi? Neyem şeyle oynar? Görün adamı tutup, korkutup seni salıp deyip, sen onu şol adam aydan o. Sen şonu, men Türkmenistan'ı hata edemek, men fiila kormadan oynamak Türkmenistan'ı. Men seni hayatı koyuyorum ve Türkmenistan'ın baydağına, öğüne, tüykürüne şunu maskara ederini ettim mi öyle şu? Sebebi olan adam cenazede çekilmeli. Bir predupujdeğine bilen tamam olmalı. O profilaktika değil. Onu diyor, göre gangırıp akıdıp pul vermede basıp o biznes senin edip duruyor. Şunun için siz Türkmenistan'ın prezidenti paraxorlukta biznes ediyor. Siz hukuk kulluklarına yani biznes ediyor. Adam elinizde yani kasanma, elinizde diploma, elinizde uluslararası var. Şonurun adamlar kıyınap, pullarını tağlap, türmeye tanıyor. Burlun sistemi. Yani, o zaman ne yapıp kalksız silasını hormat koysun? Yok.
Siz halkın içinde iň nejit adamlar boldun. MHM'de Hudaý saklasyn. Şol men türkmen halkyna aýdýan. MHM'de garnaşyňyz bolsa gatnaşmaň şoňa. Saýlaň şu halkyň içinde şolary. Haramzadalary. Halky şu güne elten esasy prezidentleriň, diktatorlaryň instrumenti halky gyryp gözüni gorkutup şu güne ýetiren ýa halky 4 sany ýa el aýagyna diýine çöktüren şu MHM işler. Ýigrenin şolary. Görkeň ýigren ýanyny. Haklanydan alyň şoladan. Ol hakykat. Gynatapdy. Diktator gorkup öz tohumun daş töwerden ýygnaýar, halky basýar. Başlaýsyn şu. Sen diktator her gün gorkýar. Her gün muň janya ölüm mümkin. Bizimki ýerler. Biz akyn etdiýär. Kyn getdiýär. Ýöne bu adam her gün gorkýar. Näme bolka dünýäde komissiýa döredildi ki meni gözlemene näme boldum kady sansa başladymy kady gorkup otýar. Näme etjegini bilemok, nire ýörejegini bilemok. Urulup turana ýerjek bolýar. Orçeýdin bir ýerlerini nime dip ýa-ni owşap gelipýär. Türkmenistana ýadyna çykar, satyp oturdy. Inni şu özüni niýe satyp bolar kady. Men bilen Türkmenistan niýe satyp bolar kady gelipýär. Murada halk aktivistler gaty bolýar, kommentlarda görýärdim. Doğru diýen sebäbi aktivistler bir ütköş adamlar, halktan çıkan adamlar, şular risk alýarlar öýlerine. Öýleriniň maşgalasyny, doğru anlaşylaryny risk koýup, biz her wagt risk alýarlar. Bize töhmet atýar, bir topar hiç şad etmeýänler töhmet atýar. Inanyň biz öňe gidýär, öňde MHM bilen görüşýär, hökümet bilen bir kanunla görüşýär. İýdimizde edir şu MHM etmeýän işlerini edibin bilen görüşýär. Biz üns vermeýärdik. Töhmet atylýar, arkamdan pıçak urulýar, ay bir toparda atylýar. İki tarapda şol aktivistler. İki oduň aşagynda. Şol ýaly kyn, şoň üçin baky durmuş gerekmi? Özüň hereket etmeýän ol aktivist. Sözüň bilen, kommentariýaň bilen, puluň bilen, diýeň bilen, ýeginiň bilen. Golla şolar sana ýol açýar. Öz janlaryny riske goýarlar. Öz janlaryny öňe goýup, siziň öňüňizde durarlar. Näme bolar golunda? Sen o belli da hükümet yok, paraxorluk. Sen 30 ýylda näme durmuş öldü. Indi şu da hatta düzeltmek için aktivistler öňe çykdylar. Hakyky aktivistler öňe çykdylar. Görüşýärler, protestler çykýarlar. Yani YouTube'lar çykýarlar, gün aýdýarlar. Adam ýygnajak bolýar, adamlar düşündirýärler. Öýleri bir zat bolsa birinji bolup öňe gidýärler. Ine olar bolýar. Ol töhmet atýanlar linýa çekdik bir töhmetçilerden ve hakyky görüşýänler arasyna linýa çekdik. Şu linýadan bu tarapyna barmagyn teretmeýän wagt bolan bitme. Diňe töhmet ýalňçylyk. Ýöne hakyky görüşýän aktivist o zatlar wagt sarp etmeli. Diňe öňe düşmek bilen. Hiç da aldırman, sağa bakman, kim näme diýse diýsin, biz diňe dewlete bilen öňe. Sağ olun, devlete da kansa gider. Biz häzir rugrupirasyna ýetýär, güýçlenýär we biz öňe gideriz. Biz durmaz. Biz soňra çeligdir. Şu Türkmenistanyň demokratik döwleti, deň mümkinçilikli döwleti, Türkmenistanyň islendik adamy, islendik maşgala. Daşowly bolsam, Balkanly bol, Aşgabatly bol, Marly bol, o Kerkiçli bol, hukuklandy. Hükümetin seňinde borcu var. Hükümet seň üçin hemme zat diýjegini ýapma. Ine şu ýa döwlet bolmaly. Sen bir ýere çykaý, Türkmenistan daşyna. Bir zat saňa bolsa şu ýerdeki ýyçyny ılgap islendik ýagdaýdan çykaryp günäkär bolsaň sen çykaryp. Türkmenistany elter şu ýerde saňa ýa-ni ýagdaýlar döredip sen öz hakyny gora bilersiň. Ine şu ýa Türkmenistan gerekli. Ol bir ertekde ine şu ýerde ýaşap ýörmän. Şu ýaly döwletlerde ýaşap ýör. Şu ýa döwletler 1-2de bir topar. Senin Ýewropa döwletlerinde. Her ýol bolşy gyýryp stoly urup
Seni beýgen diýip gördüňizmi? Ýok. Bu akylsızlyk. Bular problema düýplenýär, düýplenýär. Akyl bilen alýar. Ne şu gerekdir. Bir o gyýryp lider bolup ýa-ni erteden akşama ekranyny gyýrylan gerekdir. Bize akylly hereket edip, akyl bilimler berip, akylly ýol öküp, bizim halkymyza aklyny östürip, bilimleri östürip, öňe biljek adamlar. Bir adamdan da köp adamlar. Şuraya adamlar bolsa öňe çykyp, şu wagt halkymyza kömek etmeli. Soruňyz bolsa men jogap berin. Bagşlaň, men bilen Musa çykyş edýär. Musa, şu biz gepleşigimizde men eşitýärmi Musa? Assalamu alaikum Umrada eşitýärmi? Şu gepleşigimizde Türkmen Kanal DVT ýa kanalyna, Türkmen Halky DVT kanalyna biz şu ýa tema terip geçer. Hukuk gorayan gurumlar, näçe gulluklar, näçe hukuk bozyan gulluklar bolýar. Ine şonu biz bir isledip etjek bolýar şu çykyşymyzda. Sen näme pikir edýän şu mesele boýunça? Näme pikirler bar? Näçe şu gulluklar Sovet Soýuzyna ýa-ni baha haklar, hukuklar gorayan gulluklar, KGB-dagi ol in elitady, polisden çykan ýa-ni armiýadan ýa-ni gelen goraş ministrden çykan iň akylly adamlar, düýplenýän adamlar, olar terrorist edarasyna dönýär. Polis gulluklar, adamlar gollayan, ýa-ni jinaýatçylar göldüýän gulluklar halky talýan gulluklara dönýär. Prokuraturada adamın haklaryny gorap, saklap, garyb adamyň, ýa ýönükli adamyň haklaryny gorayan guramy 30 ýyl mundan birinji taýyjy guramy boldy. Kadiyetlere gurulum edemez. Ola paraxor edara. Ol bir paraxor terede edara. Kim köp pul verse şol kıl. Eger siýasata oşulsan prezident kıl. Boldy. Näme şu zatlar 30 ýyl boldy? Diýmek. Ösüş ýok da degradasiýa bar. Näme şu wagt geçýär? Şoň bir esas nimesi näme boldy? Sebäbi näme boldy diýip düşünürseňiz? Menin pikirimçe burada cemgiýetiň passivliginden gaty şol näme balanşykly bolup durda. Cemgiýet passiv bolsa, şu edenetliklere göz yumsa, islendi adam öz berilen elindeki hökmüni çenden aşa ulunup başlaýar. Häzirem senet dursa aktivistler bar, kanuny öwredýärler, göreşýärler, emma halkyň köp bölegi passiv seredip dur, aýdyşyňyz ýaly. İkinji bir sebäp adamyň psihologiýasy bilen bagly. Şo ýokardaky oturan edenetligi başlasa kanunlar bolsa aşakdaky oturanlarym vertikal boýunça kanuny bozup başlaýarlar. Menim hakkym bar, menim güýjüm bar diýip korrupsiýa ýatýar, edenetligini diýerler. Men şeýle görýän Murada. Dogry. Dogry men pikirimçe Türkmenistanla men şu diýen sözlerime goşaýyn. Türkmenistanla 30 ýyldan bäri diktatura güýçlenip gidýär we adamyň haklaryny alyp özüçe, öz wagty üçin döwlet gurup, öz wagty üçin sistema gurdy. Şu sistemada adam haklary ýa biriniň haky düýnenýär. Şol sistema diňe bir adama hyzmat edýän sistema gurulansa, o ýerde konstitusiýa hormat ýa konstitusiýaň etatyna kasam içip, ýa-ni polisin kanunyna etatyna kasam içip, öz haklaryny, öz hukuklaryny, öz jogapkärçiligini edýän adama mümkinçilik bermeýär. Etjek bolsa. Şonuň üçin bu sistema diňe bir adam üçin gurulan sistema, muny biz aýyrmasak demokratik sistema geçmesek bolmaýar. Ne şu ýerde bir adam ýa-ni burada eger demokratik institutlar gursaňyz bir topar darmaýatlar peýda bolar. Sen demokratik institutlar näme? Jemgyýet edarlar. O ýerde aýryk ýok, näme darmaýat. Biz hökümetiň edaralarynyň adamlaryny petletmeli. Biz sıfırboy texnologiýa geçmeli, ýa-ni elektronly obsluživание geçip bir topar zatlar avtomatik ýagdaýda bolmaly. Biz şol hökümetdäki işleyen adamın sanyny petletmeli. 10 adam işleyen bolsa şonu avtomatizasiýa geçirmeli, ýa-ni kompüterizasiýa, programmalara geçirip
Şondan 3 adam 4 adam oýmaly. Oňam iň gowusy her bir adam 2-3 adamyň işini arkayn etip bilýän adam bolmaly. Tanmaýat bolmaýar. Indi demokratik institutlar, evet. Hukuk goraýan gurumlar, guluklar, olar demokratik institutlar. Olar eýýän ba. Sen olar demokratik institut diýme, olar eýýän ba. Olar işlemeli. Diýmek, şoň adyny diýsem, şolar darmaýa diýmeden. Ýöne demokratik masal üçin institutlarda ine alaly hukuk goraýan gurumlar, edalar. Şu ýerde egerde taňa ýol bolsa bir kanun, ýa-ni ukazany berse ýa bir kanun görkezme berse, sen etmeýän hakyň ýok. Bunu aýdýan, özüň et ýa-da maňa dil görkezme ber, men edýän senen suwak diýen. Şu ýaly. Onuň o ýerde içiniň slujbasy bar, kontrol slujbasy. Onuň daşyndan açyk jurnalistler bar. Olar darmaýatda, olar pul berýän, olar hususy. Onuň daşyndan bir topar hususy idaralar bar. Olar näçe hökümetiň darmaýatda. O häzir şu hususy gurumlar bolman soň hökümet özüne hemmedat alyp çiğişirip ýa-ni $100 ýa $300 ýa-da $600 bir adama bermeli ýerine şu $600 derek bu ýa 600 adam alýar da $10'dan töýür. Şoň üçin bu ştatlar uly aýlyklarym pes. Ýa alternatiwa ýok. Biz güýç hökümet türetmeli. Biz polislaryň sanyny azaltmaly, olaryň aýlyklaryny köpeltmeli. Biz MHM olur ya 9 tane adam neye varıp olur ya hoppa Türkmenistan. Bir hoppa Türkmenistan. Türkmen halkı neye bilecek bolýar, näde prezidente ýa-ni ýüzlenişleri işlerini Türk kalacak bolýar. Ine şu hop. O Türkmenistan döwletiniň hopy däl. O Türkmenistanyň ýol boşlugynyň bir kanun ýagdaýynda ýol boşluk wezipeni saklap, uğurlap, saklap, näme üçin şuraya geçýär? Şu sebäpli. Bizde smiyemiz wasilýada ýol boşlugynyň çalışmasy ýok. Ine şoň üçin biz batkanlyk. Eger ýol boşlugy çalışýan bolsa, onu gorkurdy bu adam. Onu kanunlar bozmazdy, ýegenlerini öňe çykarmazdy. Ýerimizde oturundy kıýgardy. Biriniz onu çykardyň özüň ölýärdi. Sebäbi ýeti jogap bermezdi. Biz onu çalışyp bilmän bular jogap bermez. Ine şoň üçin adamlar näýärde? Şoň üçin Türkmenistan prezidenti hukuk goraýan gurumlar hemme palnamoçany berip, ýa-ni şoň haklaryny ulanyp, şular paraxorluk etdirip, näme sen dedin? Ýene-de halky talap şondan pul alyň, mene beriljekkä. Men ýöne gözüm ýumjak, siz halky talaňdy, pilleri aldyrmaýan edim diýip. Oňda şundan bular hezil edip, talap türme batýarmy, prokuraturysy, kadet bilen türmede de bu halkyň üstünden medeni mertebesini, ruhuny peseldi. Nechilowechki uslov edip, adamyň bir bolmazak şertlerini saklap şu mal hökmünde de däl, adam hökmünde de däl. Hemme dadyny gorkudyp, nime edip çykanna da video ýazdyryp, söz berdirip, ýa-ni dil haty ýazdyryp, şulary kirlilerini ýup goýberýär. Bular ondan bir aýlap gatnamaly, belli etmeli. Ýene şu polis görme, ýene şu stres gelýär. Ine şol adam näme biz galdyrar? Şol adam gorkuda gorkmak sistema maşininiň mesarokadan çykanýardy. Näme galdyrmaly? Bizim çykyş eden ýani bizim Türkmenistanyň içine öýme alyp geçsem ýyllar ýaly. Anam. Türkmenistandan çykan adama psikolog gerek. Anam. Şol ýaly gorkuduldy. Ondan soň şu halka halk diýip seredilmedi. Şu halky hiç de hata etmän, ine şol meçhurde Türkmenistan prezidenti seredildi. Seredip gelip olmadı. Näme? Ol bilen okmy? Türkiýede adamlar ýa yaraman ölüp ýörler. Ya bilen okmy? Türkiýanyň konsullugynyň ýol boşlugy, general konsullugynyň Stambulda 2 tane fabrikasy bar Türkiýede. Şu fabrikadan pul alýar, adamlardan pul alýar, millionera döndü. Näme? Hukuk goraýan gurumlar bilen okmy? Öýlerim şu. Bular DPS'in ýol boşlugy, radary, ýa-ni satýan men inim kömek bolsaňa, bar köçe çykyp halky taly öýme kullandy. Bular ýa-ni Maraşgawat ýoluny kimin ýagdaýy, maddi ýagdaýy pes bolsa, jaý ikinji jaý gurjak bolsa, ýa täze jaýyn çalışjak bolsa, bolýar şöyle sen işler bir ay. Pulundan ondan belirtini oýakdy. Bular bir sistema, mafiya sistemasyny dören
döredip gelyen ve şonu saklap gelyen adamı. Ondan bunu ne diyeyim ki? Men pikir ettim Berdi Muhammedov ine şu halk saklaya. Yok, Berdi Muhammedov hem yerde der. Berdi Muhammedov häzir Murgat'ta der. Berdi Muhammedov häzir Vekil Bazarda der. Berdi Muhammedov häzir Aşgabatyň 5-nji mikroraýonuna der, 10-njy mikroraýonuna der. Berdi Muhammedov Köşde der. Berdi Muhammedov Hitrovkada der. Berdi Muhammedov 30-njy mikroraýonuna der. 8-nji mikroraýonuna, 10-njy mikroraýonuna der. Berdi Muhammedov Balkanda der. Berdi Muhammedov köşkde gizlenip oturuyor. Ine şol adamlar şolara hak verdi. Halkı talan nämetini dedim, maňa gep yetmedin. Barın diýdi, ine şol adamlaryň günähä. Ine şol adamlar diktaturan taklap gelip, diktaturan yedik gelýär. Ine şol adamlar namatly. Ine şol ýaly. Şoň üçin bizim halkymyz şular bilen işleýär, halkdan çykan adamlar, häzir polis bolmak, DPS bolmak bir men ýa-ni kosmonavt boldum ýaly, bir lotery utdum ýaly. Hudaý takladım. O niýe bar ýa? Diýmek namat, ýigrenji, bir kanunçy jenaýat bolmak häzir bir görüleri bolsa. Ve niýe bar ýa? O Türkmenistan näde öwredi öwredi? Şu özüne millidir diýip gelýän iki dyrnak goşan arasyna adam. Türkmenistany bir ýaşap bolmajak, ýaşamallar döwleti öwredi. Türkmenistan içinde hem bir gaşşak bolýar. Ýolaçylyk gaçylýar. Şo ýaly şo durmuşa getirdi. Şonuň üçin diňe Türkmenistan prezidentini gürätdi. Beýerde hukuk gurulukları, hukuk goraýan guruluklaryň esas gürätdi. Ýolbaşçylaryny. Şonuň üçin ýolbaşçylaryň öz garnaşlary bolýar. Ýöne o ýerde bir sistema bar. Sen ofitser, sen pistoletyň bar. Sen ýaraly, ýa-ni dejurstwo edýän. Näme dogalyňa, dostlaryňa, öz kollegalaryňa jaň edip, aýyny bestiretmen bu zatlar, ýörüň prezident tutup almaly diýip gizlilen oklandy, gizlilen. Ha o prezidenti goraýan guruluklar bar. O ýöreň hem ýolbaşçylary bar. Olarda da olaryň problemleri sizinki ýaly. Men şoňa diýen birleşim. Minimum şonam et bilmeden halkı talamany goýun. Bolly ho. Halkı şol ýaly edip geldiňiz, geňim bolýan näme halk turan. Bak siz etdiňiz şonu. 30 ýylda şonuň ýa-ni gözüniň garasyny dyrgyk etdiňiz. Dyrgyk edip şolary görgürler, gürleme ýaly etdiňiz. Indi geň bolýan näme halk kaldan. Agalmaz da halk. Benim pikirimçe şu esasy. Indi Musa sana bir soru var. Vatandaşlar size de soru var. Eğer isterseniz jogap ýazın. Indi şu ýagdaýda hukuk goraýan gulluklar näme düzeltmeli? Düzeltip boljak mı wapşe? Ya şu gidişine gidermi? Türkmenistan prezidenti gün-günden ýa-ni bir kançylyklar dowam edip pullary gün-günden köp uğurlap onun daşyna dogunyň garnaşy köpül bularny Türkmenistana garynjalar ýaly iýmege anladyp dursun. Giýenalar ýaly talaýalar. Indi şo pursatda hukuk goraýan gulluklar näme der? Öz parahoryny dowam edip, olaryň üstüne goşup halky ondan plus talarlarmy? Ya da şular çekirlerler de durarlar. Aýyny bize ýedi berip halky gynap, talap, mask üçin ýolda durup bir fantaziýamy şolar satyp, olaryň pul alyp, indi bezetmeli durarlarmy? Ya da näme bolsa şo bolsunlar, bular halka Türkmenistan gerekkä bolsa bizim haramda ýaly şo tarafa gider, bizim halky tala. Näme bolsa şo ülk kalsın halk. Men öýjä mursam bolýar diýip, ýa-ni geljek Türkmenistan geljegini ulur çukur bir dogdaga salyp, oň jaýan gider, öýden gider, çağıran gider. Şonu öňüň gözüňe tutman, şo ýola gidermi ýa çekilermi? Musa näme görýär? Ýa-ni bellek geçdiňizde nämesle täskel berýär, gepleşip dil döwüşip şol prezidente garşy gitmek, tutsuk etmek, näçe ýokary galdygyça adamlaryň şol korrupsiýa sistemasyna, şol paraxorluk sistemasyna bagly bolup durýar. Ýitirmäne zady köp bolýar. Onuň üçin şol sebäpden olar herekete geçip bilenoklar. Onuň bir-birisinden gorksam bardy. Men goldarlarmyka, halk galarmyka diýip orsaja gide tonka tam rwётся diýip. Birinciden şol häzir halkyň nägiligi ösüp dur.
sporadik ýagdaýda nägilik bildirip halk şol belli bir представительler bolýar, polisiýa, komitet şolardan ara almak bilen zady geçermek diýip pikir edýän. Polisiýa öz başda ýa MHM gullukları öz başda hereket eder diýip men garaşam. Doğru. Yine bir ýerde balık kildiden çürer diye de doğru. Onun doğru yönü dedim. Türkmenistan dini berdi Muhammed yani. Vice premierler var, kabinet ministri var, yani prezident sovet var. MHM kurulu var, 9.000 adam. Onda şuna polisler var, diye 18.000 adam. Onda şunun Goruş ministrliği var, 35.000 adamdan geçiyor. Onda şunun kadiyetler var, onda şunun prokurorlar var, onda şunun halk var, onda şunun yankı Türkmenistan'ın içinde işleyen pudoklar var, ministerlikler bilen bir topar adamlar var. Men diyecek olyanlarım, şu her bir kurman, her bir edaram adamları fikir etmeli. Bir niye var ya? Bu durmuş bolmalı. Biz bir betbaxçılık, ulu betbaxçılıktan geçip ondan beter betbaxçılığa bariyat fikir etmeli. Egerde hukuk koruyan kurumlar batışlarını pezetseler halka, öz haklarını, jogapkärçiligini saklasalar, halka da jogapkärçiliklerini, haklarını berseler, onu gaty şart ýagdaýda Türkmenistan'da eder. Men diýjek bolýanlarym, dine Berdi Muhammedowler berde hemme gulluklar, şolun bu näse var. O esasan hukuk goraýyş gulluklary, hukuk bozayan gulluklary, terörist gulluklary diýen. MHM'da Hudaý sakladym. Adamlar çağırıp näme YouTube görýän. Näme YouTube görmek dünýäde cinayet mi? Näme YouTube görmek bütün dünýäde cinayet işler? Näme YouTube görmek ine Türkmenistan'da cinayet iş. Näme VPN almak Türkmenistan'da cinayet iş. Näme bütün dünýäde VPN ulanýarlar. VPN'im de yankı uly tizlikli internet ulanýarlar. VPN'im ulanmak mı? Näme Türkmenistan'da o kanun orada, konstitusiýada ýok zatlar. Näme onu talap edýär? Ol diýmek birini köçe tutup, sen näme balık giýen diýmek. Şol ýalgyrda. Sen näme ýa terpek giýen, aýat terpekni. Şol ýalgyrda bu jinayetçi teröristler ynanyň musulman bolup, dine ananyan adamın sakkalına yazıp vodka koyduk, vodka içtirýär. Şol ýaly bir harandada bolmak bir bolýa bir adamy gynanýan bolsaň, oň bir ruhunan öldürmede, oň bir dini ýagdaýda bir zada ynanýan bolsa öldürmede. Şoň üçin Türkmenistan'da cemiyet ýok. Türkmenistan'ın halkın maly öldürdiler. Mallarym bir geçip bolsa şoň ýerden gidýärler. Üýüşüp ýa grup agdygyly var ýaly. Bizde şolum aýyrdylar. Bizi şu dereceye getirdiler. Kim getirdi? Dine Türkmenistan prezidenti şoň 80% işini, 90% işini hukuk koruyan gulluklar etdi. Şunun için bir hukuk koruyan gulluklardan başladı. Komisiýa dördü. MHM teröristlere yaparsın emmetdi. Şolur öýler odan depeden başlap geçip başladı. Arasy adamlar var. Orada diýilmedi. Ardalar gider. Her ardanyň derini şolu salar. Paris'in içindekiler. Şoň üçin hukuk koruyan gulluklar hukuky bozup, paraxorluk edip, biznese döredip, adamın durmuşy ýa-ni biýgüne basylýan, onu seyretmän, gaýtyp pulunu söküp, pulunu vermese ay biýgüne etsin soğuk üçin. Ol näme bardy oğlum? Ine şu zatlar menim pikirimçe dowam eder. Menim pikirimçe Musa, biz Türkmenistan'da sistemany çalışmasak, şu oram galmaýar. Näme şu halkga nok diýip aýdýarlar. Siz pistolet alyp bilmeden halk yaraly näme? Siz pistoleti jinayetçini öz konstitusiýon borjuňyzy edip tutup edilmeden halk näme? Halk gırıp bagşlan depip bu işi koyduğunuz son diýeni näme turup dünya çempionatynda birinji ýer almak. O näme tursun o? O gurgura bir dinç verin, bir nahar verin, bir öýüne gelsin.
Şu ýaly ýagdaýlar meniň pikirimçe gowulagy getirmez. Ine men hukuk goren gurulukları ýürütýänler biz sizden ya sizin bilen ya sizi aýryp basyp üsün gurulukları eder. Türkmenistanyň ýa-ni gurulukları, goraýyş gurulukları, hukuk goren gurulukları Ýewropa ýaly gowaýlykly $1,5 $3,5 alıp arqyn işläp hormatlanýan guruluklar. Onun duruşunu logosundan başlap, yani hemme zaman çalışır. Formatın yani renkine çelli, stiline çelli çalışır. Siz öz formanızı maskar ettiniz. Öz yani emblema baydanızı maskar ettiniz. Siz papanızı maskar ettiniz. Siz pagonlarınızı maskar ettiniz. Siz maskara oldunuz bütün dünyada. Dine Türkmenistan'da değil. Siz dine Türkmenistan'ın önüne cinayet işletmediniz. Siz bütün dünyanın önüne cinayet işlettiniz. Şunun için biz siz çalışmalı. Varyant yok. İşklerinizden başlap. Hemme daha çalışmalı. O MHM kurulmasına duruşunu yıkıp başka bir yani şöyle pamit kurmalı. Neye adam öldürdürür onunla? Neye adam kıynap ihtarısından öldürür onları? Neye adam şöyle yani türmede yani pıtal ettiler. Onun duruşunu yıkıp özümüz yıkıp terden bir şöyle bir ulu park mı bırak kurup ya da şu ölen adamlara yani hormat koyup bırak kurmasa o bulmuyor. Başka yerden olmalı. Duruşuna şu MHM edarının duruşuna çalışmalı. Yani şu yani öğretişler gerek Türkmenistan'dan ne tip bolam. Men diyecek koyanlardım. Şimdi Musa şu yani bir soru duruyor da. Biz diktatörler bizi şuna getirdiler. Diktatörler hukuk koruyan gulluklara hemme mümkünçilikler berdiler. Hemme kanun bozmak, hakları bozmak, bir düzünçülük etmek mümkünçilikler berdiler. İnni şular diktatörlerin bir poyda var yani. Biz diktatör tutup alsak ne şular olmadı. Yani diktatörün ömrünün yolunu arasına gelen şular. Halkı saklap gelen şular. Halkın yani gözünün oğlundan alan şular. İnni şu ýagdaýda halk näme etmeli? Şulara Berdimuhammedow cinayeti işin devam eder. Mun garyndaşlary her günden köpelip inni Serdarlyň garyndaşlary peýda bolar, gaýyn tarapy bu öz arasynda gyrlyşyp her kim territoriýany Türkmenistany ýa kvadrat kilometr paýlap basyp alyp ýa zawodlaryny, fabrikalaryny alyp olaram rekde taklap gelirler. Inni ýa hukuk goryan gulluklara öz paýyny almalylar. Olar ondan beter galan halka basyş edip halk ederler. Indi şu ýagdaýda Türkmen halky näme etmeli? Ay Allah can Hudaýjan üstümizde parahat, çürüňiz we namyz we bolýaly diýip oturmalymy? Ya da şular soňky söwüşe galyp öz haklaryny alyp täze Türkmenistan gurmalymy? Egerde täze Türkmenistan gurmaly bolsa, sizin pikirinizçe Türkmenistanın içine halk öz umur bilermi? Ya Türkmenistanın daşına halk gelip köňetmeli? Şuna mı aýtdym? Meniň pikirimçe Türkmenistan halky başaryp biler. Men sebäbi mitingler gatnaşdym, zaretdim, gördüm. Mitingler gatnaşanlaryň arasynda ukyply, talantly adamlar köp, zekinli. Türkmen halkynyň potensialy bar. Täzeden gurmany, döwlet gurmany da, emniyet gurmany näme güýji bar. Emma şoň ýaly hukuk goraýjy organlar tarapyndan basyş edilberse hökman suratda bir katastrofa eltme mümkin şol. Gan döküşlük bolma mümkin. Ya şolaryň maşgalary ejir çekme mümkin. Gaty berde hukukly ýagdaý döreýärde. Şu ýurdun daşyndaky we ýurdun içindäki adamlar birlikde paralel bolup işlemeli, bir-birisine informasiýa geçirmeli, bir-birisine zatlar, kanunlar öğretmeli. Şonun esasında biz diktatörü yıkıp bilýäs, täzeden demokratik kanun döwlet kurup bilýäs. Bolmasa da häzir başgalar çykyp durdy. Partizan uruşy gerekdi ýa agdarmaly diýe parahatçylyk ýoldan ýeňip bolanok diýe. Bol ýanlış pikir. Çünki Türkmeniň mentalitetinde bardy.
Urduýsaň gözüni çykarýarlar, sellesini aldyýsaň kellesini alýarlar. Eger şolaryň şol ýerde zat diýilse, şolaryň aýdylany bilen hereket edilse-de partizan uruşuna birinji nowatda kim ejir çekmek mümkin? Şol vilayatlerde bir düzgünçilik denetçiligi diýen adamlar, polisiýa, MHM, onuň hökümet işgärleri ejir çekmek mümkin. Olaram şu ahal vilayatdan, Aşgabatdan, Göktepe'den gelýärler. Ol vilayatlaryň arasyna soň gan döküşüklük, grajdan uruşuna gitmek mümkin. Şoň üçin hiç partizan uruşuna başlamaly däl. Bu çağırış eden adamlara jogapkärçiligi almaýarlar. Birinji nowatda şolar öz jogapkärçiliginden kaçıp men edemok, men onu çağıramok, men onu gözümde tutamok diýip gaçarlar. Şoň üçin biz parahat ýolu bilen öz kanunlarymyzy, haklarymyzy bardygyny göreşmeli, soňgaçely şu gazanmaly. Sağ olun. Sağ ol Musa. Gaty dogry aýtdyňyz. Ine serdiň. Menin analizim boýunça bir nira var. Türkmenistan prezidenti bundan beterim oğurluklary dowam eder. Ya bir oğurluk eden adam gününden köp ediyor. Ol bir dinamika. Ol gününden pes etmez. Näme pes etsin? Kim şoňa aňyrdyr diýen ýok. Hökümetin hemmeti elini berse böküp, ýarşyp elini ýalýar. Şoň üçin näme bolsun? Halktan ses ýok. Bu diýmek öz ýanky jinaýat işlerini, öz kezap işlerini dowam eder. Indi ünsörüm. Serdar Berdimuhammedow arena çykyp başlady. Bunun öz kezap işlerini oň üstüne goşup dowam eder. Ya ikisi biledik, ondan beter ýanky kezap işlerini köpellerler diýmek, bundan beter pullary bolýar. Indi ünsörüm. Bunun yegenleriň çağalary ýa çykyp başlady 18 ýaşly. Bunun köpelip bundan beter kezapçylyk işleri, bikamçylyk işleri halky azar edip, talap, ýanky nasyl edip, zorlap, öldürüp ederler. Indi polisler mertebesi, ruhlaryny gaçyrarlar bular. Birine öldürdüler, urup öldürdüler. Beýlekini koglap polisler bulardan açýar. Diýmek polisleriň ýanky ruhlaryny, polisleriň haklaryny aldylar şolar. Diýmek polisler halka bilen boşulmaz. Polisler şol wyjyt diýär, ýanky ýaşamak üçin ýene de mümkinçiligine göre adamlar tapyp ederler. Diýmek Türkmen halkynyň ýagdaýy mundan beter kıynaşyp gider. Munun üstüne Göktepe'den, Bağvarap'tan adamları iyi verip vilayetlarda ondan beter kısıp başladı. Bu ne bilen oturdu? Bu grajdan uruşuyla oturdu. Her vilayet turda şol Aşgabatdan, ýanky Göktepe'den, Bağvarap'tan gelenlere garşy görüşür. Ya öldürüp başlar, ya görüşür, ya hak bolup galar. Sebäbi ol öz ata-baba ýerine garyp düşene hiç, gul bolana hiç, şo ýerde eýýäm şol çörek tap bilen oklar. Öz ata-babanyň ýaşap geçen ýerlerine, baý bolup ýaşan ýerlerine garyplyga düşüp, azapsyz, gula dönüp, iýmene çörek tapmaýar. Näçe ýagdaýlar kıynaşlar, şonça şolar birleşip galyp gyryp başlarlar. Eger şo bolsa, onda biýüne adamlar öler. Biýüne adam ölse, onuň dogun gardaşy alarlar. Grajdan uruşy bolar. Maňa MHM işgärleri ýeti ýaňy işe başlamda, ýa politik işlere liçkama ýazýarlar. Çatdan kowulýarlar. Liçkama ýazýarlar. Siz bizi kowsaňyz, biz başga nik bilen giýer. Ýerim diýelim, siz hökman habarly, sizem halk, sizem bizim diýen zatlaryny eşitmeli mümkinçiligim kelleňize çykyp diýip ýatsam, biz düşünýär sizin diýen zatlaryna da diýär. Biz sizi düşünýär ýöne biz grajdan uruşuna elçekkä bolýar, haos bolmaz ýaly. Ine eşitdiler. Ine düşünmeyen prezidenti gollap elçdiler şu bütün halky grajdan uruşun öňüne elçdiler. Şol ýaly men şol ukypsy düşünjesi adamlara düşündirip gelýän bular öz ýanky siýasatyny ýöredip, olar pikir etdi döwlet we olar pikir etdi hökümet we olar pikir etdi ine milli lider we bizi ýanky gaýry edýän. O hany milli lider? Baý bolsa görkezim, menen bir görüp galaýyn şonu. Hany şol ady näme şol? Men bilýän şol kim? Oňa Türkmen halky.
Görgül ölüp durur. Başka milli lider yok ha. Ne şu ýaly şu kezzaplar atmaska tapıp Türkmen halkın gırarını uşuna getirdiler. Ne şunu men diyen hiçbir sizin vatançılığınız yok mu? Kafam işlemez. Siz bir yani harbi yolu çıktınız, sizin ofisiyer çeystiniz olmalı. Siz bir halkın önüne çıkanlar, men inek emheme diyenine halk size bir söğüp başlaya, şondan, içinden, daşından aydıp başlaya. Hiç utanaz yok mu? Näme şol işe var yani? Şol işe ağrı vermeyen bolsa, şol işe baranızda sizi iň harandadalar ýa hata edýän bolsa halk, näme çıp barýan bol işe? Ýöne halkyň arasynda da köp ýalňyşlyklar bar. Şol işe baranlaryny ýanky ine şoň şansy boldy, lotereýa ütdi. Görýärmi galyp başda jara urýar diýip ýanky bulur. Kanun ýolundan näle paraxor ýolundan seredip, paraxor ýolu ine çempionatda 1-nji ýer aldy. Vilayetde görýärmi? Jara urýar. Şu wezipede işleýär. Ine menim şu bolaýsam diýip ýanky bulur. Şol ýa pikir edýärler. Ine şol ýalňyş. Biz şu zatlardan aýyrmaly we halkyň arasynda emhine şäherle aýtmaly siz kimdiniz? Onu bulur düşünürler. Hak bulur ýigrenýär. Bulur öz işlerini sıyağa çalışmalı bolýar. Onu bulur düşünürler. Ha, ýokardaky pul oğurlap kaçmak bilen iyeti bir halkın önünde cevap verir. Eýen bize aýdyp durlar. Şurordagy hökümeti alaysa bizi gırarlar diýip şol düşünmeli. Dağdırmaly şoňa. Şoň üçin dogunaryndan soň MHM'de işleýän bolsa, söwüp bilmesem düşündürüm. Karandada bolma. Siýla bizi çık işden diýip aýtmaly şu. Men şeýle pikir edýän, mümkin men ýalňyşýandyr. Men şeýle pikirim bar. Musa sen näme pikir edýän? Şol MHM işgärleri bular geroy bolup ýa para alıp adamlar problema düzüp ýok ýerden düzüp para alıp şonu tipa yapdy. Ýöne şöyle asly problema ýok. Yapıp şonu ýa ýok ýerden problem düzüp yapıp şo ýerden ýok ýerden pul galanýar. Şu zatlary halk näme netijede şular baha berer ýa doğrudan şular bütün dünya çempionunyň ýa vilayet çempionatynyň çempionlary şulara hormat goýmaly şu. Ay daş edýärler. Ine problemam düzür diýip pikir edýärler. Hatya problemam şolar düzür diýe, şolara dürüdüp bet başına salyp ýok ýerden we şonu düzden kişi bolup şolardan para bolýar, para beren adam özüni bakly adam diýip hasap edýär. Sebäbi ular ýa bet başyna çykdym diýip pikir edýär. Ine şol ýa aly tehnologiýasy. Siz näme pikir edýäňiz? Halk şolara jogap berermi ýa halk dım otururmy şolara MHM işgärlerine? Halk hükman cevap verer, yitirmene zady galman soň halk hükman suratda ayağa galyp ar almak bilen bolýardy. Aýdyşyňyz ýaly jemgiýetimizde bir gymmatlyklar, standartlar ütkedi. Bir öňe bir şol MHM ýa polisiýada işleýän bolsa, bir halkyň içinde, jemgiýetiň içinde bir awraly diýip hasaplanylýardy. Häzir şol adamlara ýigrenç adamlar dörep barýardy. Soň şol ýigrenç gahar gazaba geçişe, onu hükman suratda bir ayağa alıp ar almak bilen bolarlar. Bu polisiýa, MHM, prokuratura, gazet işgärleri kanuny Türkmenistanyň kanunyny goramak üçin döredilen struktura. Çünki döwletiň esasy kanundur. Kanunun bolmasa kanuny gutaran ýerinde zulüm başlanýardy. Zulüm hükman suratda reaksiýa berýär halk tarapyndan. Her bir güce karşısına bir güç görýär. Hükman suratda bir halk ayağa galar diýip näme pikir edýän men. Sağ ol, doğru. Hormatly vatandaşlar, men Bilbil Ýusupowany aýrdym sebäbi hemme men çykyşlaryma seretmän bir topar bir temada boýunça kommentariýa, bir topar dagtar gelýär. Ol bu provokator kim işleýär bilemok. Şoň üçin men onu blog etdim. Sebäbi ýanky ters pikirler ýalýar. Ýok ýerden ters dagtar ýalýar. Bizim temadan däl dagtar ýalýar. Egerde Bilbil Ýusupow siz şol ýaly men diýen dagtarma garşy bolýan bolsa, men sizi açyk etýär çağırýan. Ine häzir isteseňiz sylky beren gelin gurulşy. Her ýapyşymda siz aýdyp bilersiňiz, men Bilbil Ýusupow, men sizinle gurulşy diýseniz, gelip bilersiňiz, biz sizi alıp
Siz egerde bir näde bolýan bolsak, din doğru da din de siz bilmez. Yine şu ýaly yankıda atlar Musa doğru egerde bizim gepleşigimizin rezümesini çıkarsak da, yani soňky netijeni çıkarsak, özüne milli lider diýen bir iki boşadırmanın arasındaky adam hiç wagt halkyny gorap görmedik. Diňe halkyň garşyna işläp, bar pullaryny guruş biznes üstünden uğurlap ve şu ýagdaýda pikir edýär, ine men ölsem gitsem bu zatlar gurly, men adam ýatdalar. Ol pikir eden ok, adamlar seýdinle şu haranda gurbany guly, şu jaý 100 milyon oldu, şunu 30 milyonda gut bolýar, ya 20 milyon, ya 10 milyona. Şu ýerde 80-90 milyonumuzy uğurlady. Şul kezzapçylygyň subutnamasy şunu düşünen ok. Şu pursatda da, şu wagtda da şunu gorlayan, goryan gulluklar şu Türkmenistany doguzga akılyp duranyny seyretme halk gynap, talap, şolun gözleriniň oğuny alyp gelýär. Bular pikir edýär, ay Türkmenistan bezdonly, bize diňe baýlyk gerek, halka gerek gel, şuň ýanky watançylyga gerek gel, ýeti uruş bolsa näme, bize maçak diýip pikir edýärler. Hiç tadım pikir etmen şunu bilen gitmiyor. Şu wagtda MHM guruluklar, teröristler, bular pikir edýär, Berdimuhammedow gaçanlar 10 sany uly samolyotda getirir, bizim 9000 bolup, ýani 500'den her samolyoda minip bile açapda bir ada var şu ýerde, ýani şoň hemme ýerini owşap, wagtly ýaşap geçer diýip pikir edýär. Şu wagtda we şu pursatda pudoklaryň ministrleri, pudoklaryň ýolbaşçylary ay bir gün gowlaşarlar, bular ýala işläp bolanok diýip öz paraxorçylyklaryny edýärler. Şu pursatda, şu wagtda edilýän türkmen halkam ay bize ünlü boldy, bizimni barjak berjämdi, bardyk, näme etmeli bir daha garaşmady. Men diýjek bolýanlarym, ine şu hukuk gorýan gulluklar prezidentin diktaturasynyň bir esas instrumenti bolupdy. Ya şolar bar bolansa, şul halkyň mertebesini, ruhuny, gözüň oduny alyp dilgis etdiler. Şu halk Türkmenistan üçin gaçar ýaratdylar. Onuň üçin migrasiýon gurulgan bar. Ýöne men bir geň alýanlarym. Şol 18.000 adam polisda, 9.000 adam MHM'de, 3.000 adam migrasiýa gurulugynda, 35.000 adamdan ýokary goraş ministrliginde, kadetlerde, prokuraturadaky işleyen adamlarym halka hu. Olaryň näme? Durmuşy bizlemikmi? Ya olar näme Allahyň öňünde jogap bermelilermi edýän işlerini? Ya näme olar pikir edýär, şul bakty durmuş gider durur, bizim şundan beter bakty bolup, ýerti ine demokratiýa gelende bizim jüwlerimizdäki pullar bize kömek eder diýip pikir edýär. Näme şol ýaly gulupmy, şol ýaly akylsyzmy şu? Men şonu hiç düşünüp bilemem. Siz näme pikir edýäňiz? Şu mesele boýunça. Para almak häzirki ýaşaýan döwre edil bagta diýip bolmaz. Olar bir sistemanyň bir näme şaýbasy ýaly, şurupy ýaly da işläp durlar. Çıkıp bilen oklar dowam etseler izi erbet bolup barýar. Türkmenlerde şu hadisler edilýär-de. Para alýanam, para berýänam araçan dozaka düşer diýip. Ol haramlyklar hiç bagtda durmuş diýip bolmaýar. Mene şol Türkmen halka bilmedim kökman suratda bir zarader jogap bermeli bolar. Ýa Türkiýede de krizis, ekonomik krizis kökman suratda bu öz täsirini Türkmenistan içinde de ýetirer. Adamlar hasam garyplaşar, gedaýlaşar. Kökman suratda bu jogap bermeli wagt geler diýip pikir edýän. Ine şu ýerde bir ýerde bir soraw berýär. Sen gaçanyň barada gurrun ber diýär ama ine derim. Girlikeriz fiýaly ýa-da kakanat ýaly gorkoklar Türkiýe bargan bilmeli. Hıdyrov Türkiýe baranna
Şo ýerde muny ýa-ni polisiýa özüni tutturup şo ýerde gillenip ýöredi. Iki hepdeler. Tüpüňün gara bolýar. Ýa garamaýa barya protest edýär, protest urnudy. Proteste gelen adamlar bilen beýlik köçelerde şular köşeşdirip, bura görgüler urulup, ağlap, men boynuma böküp, kömek sorap, şöyle kömeklerini verdik. Hemme adamlar. 2 saat durup şöyle dargatdyk hemme. Şular tutulaymadym. Tutulýan adamlar pis edildi. Ondan soň şulary ýa-ni bir gara akydyp şulardan şo ýerden gider ýaly polisiň ýol başy erkek ýaly. Gerek bolsa 300'den tutar, 400'den tutar. Häzir ne şular aldyk, dargan men şuları goýberýän diýip şert goýdy. Bizem aýtdyk, onu bizem akydym adam meýle. Akydym bizem diýdik. Yok yok akıtacak gel, biz düşünýär ýagdaýlarymyzda dawaýçy, indi boljagy boldy, indi adamlar pytradyň diýip. Bar ýerde adam, grup adamlar. Hemme köçelerde. Bizem telefonda bilen işläp, ýa-ni gapdyryp köçe geçip şöyle interview berip, efire berip, adamlar guruşup, bir 3-4 saatny şöyle geçirdik. Niýe açdyk? Ondan soň başga ýere gitdik, adamlar bilen duşmany. Ondan soň 2-3 gün günne duşup ýetiden aşama duşda geçirdim. Niýe açdyk? Kimden açdyk? Men gaşşak bolsam oýlap barmýam. Şu gıybaty ýaýradan Yo, indi gurlayanlar kim? Gorkoklar, özünü ýanky gahrman ekranyny ýol bolsun tenlige ýan çynjyklar. Barmy şo ýere men ýaly Türkiýe. Ondan men ahranary ýöremok Türkiýede. Ondan soň ýene bardym. Ahranary gedem oga. Indi awtobusy, metrobusy gidip men adwokatlaryň işledik, prokuratura bilen işledik, ardalary terjime etdik. Ýa-ni pasportlar terjime etdik, dawiýeniz berdik, aýlandyň içinde. Kimden gorkdyk? Ya kimden emetdik? Sady gözledik. Öýüni çalışdyk, bolmasa bak gürleşik oňa. Näme birini öldürýär kim ol? Sadyk bolsun, beýlik bolsun. Haky ýokdur hiç kimin. Öz hakkymyzy bütün dünýäde gorak gerek, ýani Türkiýede gorak bilmez. Şo ýaly. Ondan soň yeni vardım. Şondan soň yeni vardım. Onu blog etdiler, goý bermediler, deportasyona goýdular. Üstüme ýazyl. Eger goý beren bolsalar şo ýerde organizowany protest gurnajakdym. Men gorkýan bolsam näme çyparyn? Men Kiýewe gorkýan bolsam ýeközüm näme çyparyn? Men barýan ýerinde komanda ýok, ýeközüm bar ýa-ni. Ya ahrana ýok. Eger men gorkýan bolsam, gorkak bolýan, onda siz kim? Özüňiz aýdyn. Men bilen işlerimi bir etjek bolum, ýarsyny. Onsun gurlan. Gepim tümek ýeri, biz gorkýan bolsak, bu ýola çykmadyk. Biz gorkýan bolsak, bir sany haramzada milliardera garşy çykmadyk. Bir sany dünýäde iň uly diktatora garşy çykmadyk. Adamlar bilen protestlara barmadyk. Hem ýere barýar protestler, bir ýerde çağrylsa barýar. Bir ýerde gurnap bilsek barýar. Ýeközüm gurnadym Jenewada, ine bardym etdim. Hawa geldi, hökümetden adamlar geldi. Hawa gelende näme? Polisiýa geldi, spesnaz geldi. Ugrunçdy olar. Hawa saklaýarlar, hawa gurleşýär, akitjek bolan hawa biz kanun bolamyk, kimden gorkardy? Ya bir zat ogurladykmy? Kerizif ýaly. Näme gorkardy? Näme etdik biz? Türkmen halkynyň haklaryny gorýar. O bütün dünya bizim arkamızda. Näme biz gorkaly? Ya yumruk ilk göremiz okmy. Günde de her hepde de ýem yumrugy. Tırnosklar boldy. Ugrunçdy bolapdyr. Şonuň üçin şunu diýen adamlar hiç ýere ýanky hiç zat etmeýän, birde birini töhmet atyp bir oturýan adamlar. Olary garasaňlar ýene oturup. Şonuň üçin men size haýyş edýän. Maňa okmy? Özüňiz çykyn. Özüňiz açyň dewlete, açyň başga bir guruma, özüňiz lider bolup çykyn, ýöne hereket edin. Namak bolmaň wagty geldi. Biz hereket etmeli. Başga laç ýok. Bir-birine töhmet atyp, "Ay sen beýleseň, burnuň beýleseň, kelleň beýle, sen sözüň beýle." Siz bize söýükseňiz biz köp ýalňyşlyk edýär. Siz aýdan gowam köpsün. Ýöne biz açyk ýürekden hereket edýär. Biz diňe hereket üçin hemme zatlar edýär. Ýalňyşlyk bolup ýa
Türkmen atıp yanlışlık eden yok beylikler yani. Biz demek hareket etmek için yürüyette şöyle yanlışlıklar ediyor. Sebebi onun yolu belli de. Onun yolu Türkmen halkı bilen oğun. Bilen yok. Yani şunun için biz özümüz, fikrimizce, düşüncemiz boyunca hareket edip adamlar bile koşuluşup şoru bilen doğun olup hareket ediyor. Şunun için bize korkak demek, ya bana korkak demek. Eğer de men korkak bolan bolsam, onu siz kim? Eğer siz mençe de etbilmeyen olsam, özünü fikir edin bir diyen adamda logika düğünün. Şunun için hurmatly vatandaşlar, men sizi her wagt söwüşe çağırýan, görüş çağırýan. Söwüş diýip elime yaralanmak diýen. Öz haklaryny almak üçin görüşe çağırýan. O görüş anyk, parahatly, açyk, arysy görüş. Kanun esasına. Eger şu kanun esasına bolmaýan bolsa, onu Türkmenistan konstitusiýasy onu ýok diýmek. Eger Türkmenistan konstitusiýasy ýok bolýan bolsa, onu Türkmenistan prezidenti konstitusiýasynyň içinde belirlenen adam onu ulum ýok diýmek. Onu Türkmenistan'da dövletem yok, hiç adam yok. Onu biz predel oyardı. Onu biz bırdat etmeli, onu biz teğerden devlet olmalı. Teğerden konstitusiya geçirmeli, sayıları geçirmeli, meclis saylamalı, yani arşından başlayıp hemen sayılar geçmeli, prezident saylamalı, ya prezident ayırıp kabinet ministri saylap, parlament devlet etmeli, o hak çözmeli onu. Halkın an düşüncesini alıp, korkup ruhunu, mertebesini yatırıp şular saylap bilmedi ettiler. Şular hiç vakt pikir etmedi ettiler. Şunun önüne hükmü suratda bir yankı lider, bir haramzada bir nime durur ettiler. Halka sayladan okmuş. Halk hiç vakt haram adamı saylamaz. Halk hiç vakt ukipsi adamı saylamaz. Halk her vakt güçlü adamı, güçlü saylar. Şunun için yine bizim maksadımız halka yol vermeli. Halkın adaletli olmalı. Halk kime rahat çözmeli. Yine onu o devlet oluyor. Bulması devlet yok. Bir adamın kime rahat. Neyme diyse oluyor. Yerti itini pamit koydu 11 milyona. Kızıldan. Yerti men öz itimi yine şun adı uğrudan şulum ma yankı vepalı şu adamlardan kovuy diyerim her. Deyip oturan. Men şunu deputat edecek meclis. Şuna men yanımda oturup zat diymen sizden akıllı şunu düşünüyor deyip. Koysam, inanın meclis kollarda şu saylar. Yani bütün dünya yeni öğretmesinden olur. Ya bir atını alır da yine şu rovaç, yine şunu aydımın bağışlanıldı. Şu yankı giyer bunun yüzünde. Hem yerde bağır avul. Bunu şunu meclisin vekili eder ağzatı. Men yanımda men olmasam olur. Bağır men bunu minip diyor. Men Türkmen halkına da minip diyorum. Şunu da minerim. Var mı şulum şuraya burada? Şunu ağza ederle men orunmasarım edelim. Atam olsa. Deyse. Önanın geçer şu. Yine şuraya devlet yok mu şu? Şuraya şunu anırdır diyen yok. O kanun bozayan. Doğuncan sen Karadağ'ın beyitmedin. Bütün dünyada maskara edip indi bu planetan bu galaktik sistematda bu günün sistematında indiki günün sistematında siz bizi maskara ediyaniz deyip aydayan yok ha. Şunun için biz özümüzde buna hemme dağılım bilir. Bir Muhammed Efendi. Parisan bilir. Emheme de bilir. Koruş kulluğan bilir. Eğer şöyle namaktar olsa onu biz namak. Eğer şolar namak olup birleşip halkı adaletine çıkarmayan olsa, eline yargınma olsa, kasam içen olsa, şorurma olsa, şorur ediyen olsa, olur namak olsa, olur halktan çıkan adamlar onun halkın alır. Bizim günah var elimizde. Halkta da yerine günah var. Şula fikirlerde de yerine günah var. Türkmenistan prezidentine ona yankı göz meçhulüne almadı. Onun ne özü toplumunu almadı. Ola belli de. Olur cinayetçi. Olur herhalde türmede oturmalı adamlar. Olur derek bir günahlar türmede oturuyor. Bir günah adamın olur Türkiye'de ya birlik devlette de işler oturuyor. Yine bolyan hatta. Şunu bir durmukla akıl bilen seyretin ne şeydir şu. Moda kim şunu kontrol edip şu güne getiriyen ve şunu saklap duran hukuk koyan grup var. Siz diyen şu. Siz şunu saklap durun. Siz eğer dursanız halka adaletlik verseniz yani haklarını verseniz
Halk şunu işini 3 günne görüyor. Bir kalsa bir günne şu bir ne saatte görüyor. Siz ettiren olsun. Näçip? Siyasi talamançılar. Siz halkı ezip gelýän adamlar otuylan der. Ne şu ýaly. Men näde ol diýsem Musa, goşup bilersiň ýa karikировка edip bilersiň. Men diýendim. İşte näme bizim halkda bir yöneki garaşlary bar-da, bir zat diýse inanýarlar. Şol gıýbatçylar, töhmetçiler diýsem hakyky diýip kabul edýärler. Şol halkymyza wagta düşündirmek gerek. Şol absurd ideýalar, samsyk pikirler şol Hydyrowdan çykýardy. O gaçty diýe, ýene soňky döwür Azat Kepkan kaçmada sizden görýä onu izin alıp götürýänem käriz we beýlekler de wagta şu jogap bersek gowy bolarmy diýip pikir edýän. Men köp taraplara jogap berdim gelenok sebebi. Eger jogap berip başlasan başga iş emedi. Günne çykyp tökme atya, günne ýalan rastlama diýär. Azat Kepkana bize birinji bolup bizi gollap başlady. Çıkıp haş edip provozaçilikler yüzlenip golla beylek aktivistlara davayçı gollan sebebi adam çıkarmak için 4 tane yol var. Birinci provozaçita, şolu hareket etmeli. İkinci advokatlar yerine. Üçüncü challenge'lar, çıkışlar bütün dünya yaratıp gıyırıp durmalı sebebi şon sesi yanlanmalı hem yerde. Yani provozaçita işlerini doğrudan halka maylıp doğru kendini. Berdi Muhammed korkup başlayan sebebi hemmeler eşitip başlaýar. Mun gorkmaýan zady, haçanda hemmeler garankyda bolýar. Şonu ýanlantyp barsan gorkýar. Dördüncü hatlar ýazyp bütün dünýä gurulmalaryny provozaçylyk derler. Döwletleriň liderlerini, hökümetler kaldırmak. Şu dördü iş etmeli. Şoň üçin Azat Kepka bir hem hatlar ýazýar, hem gol ýazýar. Hydyrow meni şeýle bir uly görýär. Men Rossiýada Azat Kepkany ýa-ni jaň edip tutturup bilýändir pikir edýär. Şol ýaly men uly görýär-de. Şol ýaly maňa hormat goýup men fiýilýär. Ine men Türkiýede jaň edip bir zat çözüp bilýänlik pikir edýär. Ýa-da Ýewropada men bir zat etip bilýänlik ýa gaty bolşundan beter maňa hormat goýar. O ýalňyşlyk. Kim meni Rossiýada dinlesin? Düşünýär? Putin dinlesin. Putin memorial yapacak bolýar. Ya ona men yapdyrýan. Ya bir men Russiýan gражданин. Men Rossiýa hat ýazanam bilen okumalar. Ya men içinim vekillerle. O saparmaňyzy ýazsaň o jogap bererler. Men o vekiller. Onda da ýazýar. Azat Kepkan ady, familiýasy, nide bolýan men oňlen bir kısan duş geçirdim. Olum öýe jaň edip, ýa-ni jaň edipler YouTube'da çykyş eden soň 3 gün görmedim onu. Ýa WhatsApp'da hem ýerde görler, ahir çykdy bir ýerlerden. Men boyun alandym, öňüne etdim. Maňa söz berdi, "Brada, siz bilen görüşjek, soň Soýunow bilen, soň Klim bilen, soň Kariz bilen hemmesi bilen görüşüp soralar berjek" diýip, men bilen görüşde durdy. Diýmek we diňe maňa garşy işledi. Şoňa seretmen de şonu boldy. Şoň üçin ol prokurorlukdan para holu üçin kogulan Hydyrowň pikirini garasaň hemmeler günäkär. DWT-de oturup işlad etmän, gyrat çekilip, hemme zat bolansoň, pabiyada bolansoň, "Hawa biz utdyk" diýär. Eger ýalňyşlak, men aýtdym asyle diýär. O prokuror boldy o ýerde, zat etmedi. Indi daşynda herkes saklajak boldy. Şoň üçin o zatlara jogap berjekler ol absurd. Ol Türkmenistan prezidenti şunu edip diyor şu zatları. Şu zatlarım yine Angliyada bolup diyor. Meni o jogap berjekler ol absurd. Onu bir öýüne silýän adam, bir akly bar adam, onu inanmaga anladın da gülür. Şol ýaly. Şoň üçin yine häzir täze çykaran aýda döwany Murat Gurban tutupdyr. O men tutturýar, Türkiýede men hat ýazsam men dinlemeýän. Men onu tuttu, o besiyede oturdum. Tursultan maňa habar berdi, Murat Güçüç habarlar barmy? Aýna tutup dur. Näetdiň edi? Men çykyş edip Turka oňa ýazýan. Ýani o ýygnakda oturdum, birinji rýatda kameranyň oňuna oturdum. Ýazýan hemme zatlar bilişdir, ine kopya pasportyny maňa öňünden iýerdi. Murat Güçüç maňa zat bolýa men çykardym. Men hemmelerden haýyş etdim.
Men derru pravzaşydyňa uğradyp şo oturan yerimde yığnakda Dursultan işler, Dursultan eğerine bir näçe jaň etdirip, onuň rezultatyny alyp, 10 käçeldi bolýa adamsyň aýdyşy 10 çeldi garaşaly adwokatlygyň habary şeýle zadany alyp otyl gürleşip otyrdy. Ondan akşam çıkış etdim atelde. Çıkardık şeyle. Inni 40 olay adam tutuldu. Şoň akasy men çıkarana kömek etdim. Ýöne şu ikisini ya üçüsini men bastırdım. O bir kellesin. Onda men beýlegine hiç bastırmadım. Bir bolmazaklar, bir Hudaýlar. Bir kelle sığınmazaklar ya. Onda men özüm näme deport özüm etdirdim Türkiýe. Häzir adwokatlara näçe 9500 euro töledim. Men näçe özüm deport etip, ýene de pul töläp, şoňy Türkiýe giýjek boldy. Ýene baryp şurada professor boljak boldy. Näçe berýän? Bir Hudaý saklasyn. Kä wagt diýerler bolýan, özümiň gülkini tutýa, şoňa adamlar ynanýandyr diýip pikir aýdmak bolýan, ynanýan bar eken. Bar. Bolar hukman suratda her adamyň ýan tapylar. Akıl derecesi boýunça adamlar tapylýady, ynanýanlar. Men her wagt halkymyza maslahat berýän, hemme adamlar öz analitik ýa-ni pikirlerini östürün. Analiz etmän öwrüň. Seýdim. Gurbanow näme diýär? Tak. Beýlik näme diýär? Tak. Rezultat näme? Beýlik näme diýär? Şeýle diňişdirin. Onu hemme zat anyklanar. Oy plany bu zat edi. Diýmek şoň pikir, şoň analizi sen kelläňe kanun bolýar. Hiç wagt hiç kim anlama. Öz kelläňiz bilen diýilen zatlar analiz edip öwrün. Seýäbi siz täze Türkmenistanda, täze dünýä garaşy bolmaly. Siz üstmeli. Size şunu üstürmeli. Näde analiz etmeli? YouTube'da ýa-da näde analiz etmeli? Orşy öwredýär şonu. Şonu ýaly öwrenmeli, biz öwretmeli. Musa halkymyzdan gelýän soralar bilis turu bolup bir gysga jogap berir bolsa, şoňdan efir ýapalsa. Efir açan TikTok'ta bolur. Açak netik bolsa, şun häzir giç bolmasa 20-45, 20-45 giç bolandyr. Ertir açar şun giç boldy. Men häzir ýoldan geldim, men işleýän. Ýani şun 1400 kilometr geçip ýetim 1800 boldy. Şonu da kıyın bolsa da ýada bolsa geldim. Ne şöyle bir aktivistime tutulupdyr, şoň meselesini çözdük ýolda. Indi häzir sizin öňüňizde çykyş edýän. Sorunuz bolsa berin, hormatly vatandaşlar. Bildiğimizce bir cevap verelim. Hormatly vatandaşlar, TikTok'ta efire gelin. Bolýa men häzir baran TikTok efire. Ine gelin şöyle näme sorunuz bolsa gürleşelim. Musa, şu günden biz efire guturaýaly. Egerde biz guturjak bolsak, 10 sekundda siz bizim halkymyza näme arzuly berýärsiňiz ýa-da maslahatlar. Biz efir guturuşyny. Adamlar bir-biri bilen tanışıp birleşmeni öwrenmeli, öz kanuny halk hukuklaryny kanun esasında kazanmalı. Men teklif edýän. Başta ilkince Telegramda olur ya goňşy bir-birisinin arasında pikir alışmaly. Sol sanda da şu hukuk goraýjy gulluklaryň işgärlerine de değişli gorkmaly däl. Bir zat kurjak bolsaň işe başlamaly. Nem arzu edýän. Yine bir soru geldi. Murad näçe bizim milletimiz 100 ýyl ýyzda diýdi. Doğrudan Sovyet Soýuzy
yani baka yine biz diyeti men yanlışmasam 14-nji 10 devletden bizden soň Kırgızlardy. Ya bizden soň Täjikler Kırgızlardy. Biz 13-nji ýerdedik. Men yanlışmasam. Şonuň üçin men yanlışmasam. Yine men ýarşlara gatnaýardym da, ýani Soýuz ýarşlaryna. Şo ýerde Türkmenistan uwerne 12-13-nji ýer alýardy. Men gen görýärdim. Näçe biz 12-13-nji ýer, näçe biz 4-nji ýer alýardyk, 6-njy ýer alýardyk. Her wagt 1-nji ýer Ukraina ýa Rossiýa, 2-nji ýer Gruziýa ýa-da Gazaqstan bolýardy. Şol beýaşlykda biz ýokduk hiç wagt. Sebäbi bizim halkymyzyň sosial ýagdaýy, maddi ýagdaýy, intelligensiýa hemmeti ine şo derejede. Şo derejededi. Şonuň üçin biz her wagt ýani şu Sowet Soýununaky döwletleriň arasyna iň soňky ýerlerdedik. Ne ýarışda, ne de ötüşde, ne de ýani intelligensiýa arasyna ýani arkitektorlar, ýazyjylar, şahyrlar hemmetiniň arasyna şu ýani biz bardyk. Şonuň üçin menin pikirimçe biz iýze öňden bäri gelýär. Dogry diýdi, 100 ýyldan bäri gaty dogry diýär. Sebäbi biz öz däp desturumyza ýapyşyp şonu ýitirmäni gorkup gelýän halk. Biziň däp desturumyz gaty bolup, ýöne biz däp desturlar bilen ýani çägelerde ýaşasak, onu şu durmuşum bize gelir. Egerde biz şunku durmuşun iň ösün zatlaryny alyp däp desturumyzdan saklap gelsek, biz bir çylşymly bir ösün halk bolar. Ine şoňa biz barmaly. Biz näçe şoňa bar bilemdi o? Sebäbi biz nähili zekak. Bize may vermediler soňky 30 ýyl. Ondan öň Sowet Soýuzyna may berdiler, onu biz üns vermedik. Bizim intelligensiýamyz bizi östürjek bolup köp etdi, onu bizim intelligensiýamyz şeýle bir az boldy halkymyň içinde. Biz esasy Sowet Soýuzynyň iş halky boldyk. Paxta ýygdyk, newt gaz öndürip onu iýerdik. Sırýy baza boldy. Ýani zawodlar, fabrikler köp bolmady. Biz ýani öz çiğ malymyzy iýerdik we şo ýerde beýleki döwletlerde şo çiğ maly ýani tertipleşdirip, öndürüp, harytlar öndürüp, satyp şonu giderjek halda. Biz bolsa minimalna ölmeli ýaly sakdadylar. Bizi üstürmeli. Dogry, biz özümiz mesut bilýärdik. Ýöne biz wagtyny üns bermedik. Ine şoňky 30 ýylda, soňky 30 ýylda bizde adatlyk boldy. Şo ýerde adatlygymyzy elimizden ugurlap alyp ýasyp, ondan soň berdik. Indi biz hakyky wagtymyz, şansymyz geldi, wagtymyz geldi. Haçanda biz közden turup adatlygymyzy alyp täze üstüşleri, täze ýollary özüni seçip saýlap öňüne berýär. Şans. Şoň üçin gorkmaly. Däp desturlara ýapyşmaly. Azybylyga ýapyşmaly. Ümürtmeli. Ve bütün dünya sivilizasiýadan gowda atdyranmaly. Sebäbi biz Mercedes minmetek, maşinlar minmetek, eşek arabada gelip ýörer däp desturumyz. Biz maşinlardan ýa-da minmeli. Biz elektrik maşinlary Türkmenistanda enerjiýon производство edip, elektrik energiýany Türkmenistanyň içine satar ýaly. Biz üstmeli. Biz zawodda bolmaş ýa-da ömürden zawodda. Biz zawodda gurulna ýa jana gurulna diňe pul ugurlamak bilen bolmaly ýa-da biz şonu marketing analiz edip, şoň gereklerini tut edip, näçe adamy iş berýär, näçe harytlar satylyp bolup, giýdirler, haçan çykdyry ýapar diýip öňünden planlar çekip, onu da jogap ber adam boy şeýle kurmaly. Ýöne, hani biznesmeni gurdurjak bol şuraya Türkmen hökümetining guruşýaly. Bir zawod ýa-da hiç wagtym etmedi. Giýdirji bolmasa gurmadym. 7 ölçek bir keser. Anäçe hökümet şonu gana. Sebäbi onun maksady giýdirjili zawod däl, maksady pul ugurmak. Ya o jenaýetçilik. Şol sebäpli biz ösemdik. Ondan daşary bizim halkymyzy köretdiler. Ruhuny, mertebesini açyldylar, gorkuzdylar, köretdiler. Ruhnama diýip bir topardap çykardylar. Gerekmejekler. Yani ruhnama Türkmenistan prezidenti ýazyp bilerdi. Onu goşmuşy hükmünde isleýän adam okap biler ýa goýardy. Onu oňa agry bolurdy. Onu ruhnamaň bir halka kömek ederdi, bir zatlarına. Ýöne ol halkyň esasy bilimlerini aýryp ruhnama sokman ýagdaýynda halk ondan beter kör boldy.
Şol yanlışlık. Bir topor yanlışlıkları yoğurlaşır, geçirilir. Geçirmem geliyor. Biz onları çalışıp bilemdik. Biz onları çalışıp okuyup adam koyup Türkmenistan üstüp bilemdik. Ne şu mümkünçilikler bizden alınlar. Şunun için bize sayılalar gerek. Her vakt şu gün Musa prezident olsun, Murat Urbanov, bir yankı elbet yan olsun, tapağı yok. Her vakt protestler olmalı, her vakt kritika olmalı, yanlışlar olsa ayıp durmalı. Yönü Türkmekte olmalı. Yani cenayete çekilir. Bir şey de gitmeli. Her vakt. Fikir edin yine Avrupa'da, men yaşayan yerinde, Fransa'da prezidentleri cenayete çekerler. Kritikaları vuruyorlar ama aynı. Türkmenistan'ın yüzüne karatan, yani yüzüne karaytan yatıp olmuyor 5-6 gün. Emkemezinin kıynap korkuyor. Bu neyme dönüyor? Öyle bir haramlarda, öyle bir keza. O keza Türkmenistan'ın milli lideri koydular. Demek Türkmenistan'ın moral şef boyun tersine vurup ters dövüp yapıyor. Yani şu bize gerek. Yine Akbel Separağı geldi. Salam. Svejika, men size edil manglayınızda bir soru vereyim. Baştan ulananlar. Marada Gata seyirciler iyi işler. Elim sakkalmam sıyırıp yetişmedi mi ne? Benim yoldan gelsin lan. Doğru. Ne 100 yıldan beri şu yerdeydi var ya. Şu soruğa gıyıska yönü cevap verin ya biz hazır efirimiz tuturacak koyuyorlar. Şurada da bir katı bu soru verdim. Onun boşalayım onu. O atlayın durmuş diyen illeşimiz. Bizim ösüp bilmediğimizde diye de bizim yana tararımız günahkar mı ya da devletimiz günahkar mı diye. İkisinde de günah var. Yani esası günah devlette. Esası günah devlette. Sebebi öne devlet asla Türkmen'in elinde olmadı. Padişah vaatından, padişah hükümeti basvardı da yani son tarih alalımda. Türkmenistan şu Ortadoğu'nun kolonyası olundan 1881 yılda. Onun padişah administrasyası da olun buraya da. Dine buyruk bileniyor ya. Türkmenler hiç saçıyordu. Onun ak padişah planında attı diye. Tilpek getirir, yığınamalı diye. Yaki diğerler o ayıtladım romanına vardır, filminde de vardır. At getirmeli, Türkmen'in atlarını yığınamalı getirmeli, uç edecek Avrupa'nın karşısında diye Türkmen'in atlarını yığınarak diyeler. Onun Türkmenlerden teke polkunu döredip onun şu Türkmen'den belli bölümünü uç'a iyi veriyorlar. Onun bir bölümünün piyale deyip yolun ayıtlarında vardır romanına. Piyale iyi veriyorsa yani şu tıl işleri şu. Tıl işlerine iyi veriyorlar. Şeytirip anardan gelen buyruğu yerine getirip oturuyor Türkmenistan'da değil mi? Kolonyal administrasyon var da. Hiç il Türkmen'in tesiri yok. Öz yurdunda devlet dolandırışına. Son Sovyet hükümeti uğurlu. 1917 yılın son revolüsyon, şu Oktyabr revolüsyonundan sonra Çin'den şu 20. yıllarda yani Sovyet hükümeti ornaşıyor ya da Türkmenistan'da. O Sovyet hükümeti vaatında da şu Gayretli Atabayev dolandırılan vaatı 1924 yılın ta 38. yıla Çin'i ya da 38. yılın başlarına Çin'i Türkmen'in eline oluyor. Gayretli Atabayev Türkmen devletini Türkmen'in hizmetinde oluyor. Türkmenler okuduya, östürüye, devlet dolandırma uğru diye. Onun Gayretli Atabeyev'i dürlü nimelere uğraşıyorlar ki bahane bilen atıp öldürüyorlar nimede Stalin tutkatlığını. Onun atırıp öldürülmenin sebep olunduğunun arasında başka milletlere var üstüne tökmede atan yönü iki tane Türkmen'in var. Tire tayfa düşüncesiyle şu üstüne tökmede atıyorlar gayretinin. Onun son ayrıtım gibi şikayet verilmem. Yönü onun SSR yıkıldı şeyler mi? SSR yıkıldı. Ondan sonra Türkmen'in ödeline geçmeli de devlet. Yine şu tayda şu vaatlayın durmuş diyen iyileşimizin sonra onu anıp verecek cevabım var mı? Yedir şu 88, 89, 90, 91, 92, 93 şenli Türkmenistan'la eğer halk ayağı alan olsa onu demokratik devlet kurmak mümkünçülüğü vardı. Şu mümkünçülüğü gıynansam şu bizim yaşımızdaki adamlar hem bizden 10-15-20 yaş ulu adamlar hem 10-15 yaş küçük adamlar
elden verdiler. Yine şolaram sizin en atalarınız köpsi. Siz eger de häzir Türkmenistan hakkında durmuştan nägile bolsaňyz ya da şoň näde ordugyny düşünýän bolsaňyz öz en atalarynızdan öz wagtynda näme üçin başgaldyrmadyňyz? Näme üçin Türkmenistanyň demokratik döwlet gurmak üçin hereket etmediňiz diýip soraw berip bilersiňiz. Onun döwletiň günäsi nämedir? Döwletiň günäsi döwlet diýilen zat oň başynda turan adamlaryň yürüdüyen siyasetine göre oluyor da, devlet siyaseti. Oğlum kimin eline geçti? Şol önkü Sovet döwründe Türkmeni ezmäge kömek eden Saparmat Niyazov, KGB hem güç gullukları häkimeti öz ellerine sakladılar, hem de paylaştılar, Türkmeni talamaya başladılar. Açık. Niyazowyň elindäki yüzükleri ýatlan, şo her yüzük bir owany bir ýyl ekläp biljek pulu alınan yüzükdir şolar. Gataylan çykylmak yüzükler. Türkmenin ähli mal mülkünü Niyazov eline yüzük edip takynny, ona saçyny renkledi, ona öz maşgalasyny milliarder etdi, öz dostlaryny milliarder etdi, Oçursowy, Jadany, Hramowy, hem ýene de käbir beýleki gemirjileri. Şeýtirem döwleti Türkmenin hyzmatyna goýmakda öz maşgalasynyň hyzmatyna goýdy, öz dostlarynyň hem öz hyzmatyna goýdy. Ýani öz bir kärhanasy ýaly olanyrda döwleti. Ondan tamam onu öldürär edeynem son akıllarından adaşan tam onu öldürüyor ve 2006-njy ýylyň dekabryn ahyrynda nimeni oýdular. Berdimuhammedow oýdular. Jadany bilen Hramow hem şo Berdimuhammedowyň arkasyna bokulyp bäri şonun ýer talak gelýärler. Bu taýda Berdimuhammedow da şo maşgalatyna da talamaga, Türkmenler talamaga olara da mümkinçilik berýärler. Şoň üçin köp adamlar bulaşýar. Şu doğrudan şu Berdimuhammedow dolandyrýandyr diýerler da ýurdy, döwleti ýok, bu beýle däl. Özüňiz görüp ýörsiňiz, aýdym tans edip diring böküp beren adamam bir döwlet dolandyryp bilermi? Ýok adamlar. O beýle adam döwlet dolandyryp bilmeýär. Döwleti dolandyrýan adamlar sesini çykarman gidileni oturup köşükde. Berdimuhammedow ýene bir olan elindäki eski gurçak garantga oýnatdy. Ine şeýle ýagdaý gysgaça. Sağ olun. Hemme dal aýtyp gutardyňyz, Musa söz goýmadyňyz. Musa, şu sözüňiz üstüne näme goşularsınız? Şol ýaşuly ýazgymyz dogry aýdyp geçdi. Türkmenistan kolonial siyaseti bilen geçirilerde Türkmenler başka model görmekde, hökümeti dolandırmakta. Şoň üçin oruslardan Kremlden kopya edip şoň dowam etdiler de. Şoň üçin bir halkda bir uly günah ýok. Ýokarda oturan elitalar şo wagtda deputatlar, uly günäsi bar şu ýerde. Halkda bir halky kimsitmek ýa-da günäkärlemek gerek däl. Esasen elitalarda şo establishmentde günah bar diýip hasaplayan. Emma Türkmenleriň taryhyny seyretsek, Orta Aziýa halkyny arasynda iň soňky basmaçylyň göreş bardy. Iň soňky Türkmenler göreşendir. Cüneyt Han tapawdy ýok, şol dünya daş bolsa däl. Afganistan geçse, şu Afganistandaky ersary Türkmenler o şol goldaýarlar, Cüneyt Han goldap şo ýürüşe geçýärler. Cüneyt Han Irana geçse, şoňdaki ýumutlar, göklenler, tekeler şonu goldap şol oruslara garşy, bolşeviklere garşy göreşen Türkmeniň geninde taryhynda bir potensial bar diýip hasaplaýan. Göreşmäne, dikelmäne. Doğru. Sağ olun. Inni şunun bir Şu taýda Murat bir ýekeçe belligim bar men inimiz Musaň aýdan zatlaryna. Şu ine ýa neme diýdiňde halkda günä ýok diýdiň. Dogrudur, ol halky günäkärlemek gerek gel bolýany tankytlamak gerek. Sebebi halkda diýilen günä ýok diýsen, halk mysal üçin halk diýilen hemmekşem halkda, intelligensiýada halkyň bir bölegi, şoň belli bir gatlagy. Onuň daýhanlar hem işçiler hem hünärmenler hem hemmede beýleki adamlar hem halkyň bir her gaýda bir gatlagy. Bir bölegi. Emma şu taýda sen diňe intelligensiýa şunu düzeltmeliýsen, galan daýhanlar, işçiler hem ýöne garaşyp oturmalysan, onda bir halka näme dogry signal bolýar da. Halk köpçüligine ol halkyň 98% ýa 99% onu diňe garaşyp oturmaly. Intelligensiýada şonu adat etmeli diýdiň bolýar. Olam näme dogry bolýar da. Her bir adam eger amruju bir
düşünýän bolsa, öz ykbaly üçin hereket etmeliligine, öz çağlarının geleceği üçin, öz ýurdunun geleceği üçin hereket etmeliligine düşünýän bolsa, hökman ayağa kalmaly. Ýurdun, döwletiň öz elinde bolmalygyny, halkyň şoň ykbalyny çözmeliligini bilmeli adamlar. Hem de şoň üçin göreşmeli. Hiç kim oturmaly. Hiç bir adam siyasattan özünü çetde saklajak bolmaly. Siyasat diýilende meselemine bir deňeşdirme getireyim. Näme bir maşyn alında, sen näher ulow diýilýär, awtoulow. Şo awtoulowy sürjek bolsaň, sen mysal üçin şonu öwrenmeli. Şoň nädip gapysyny açyp içine girmeli, nädip şonu otlamaly, nädip rulyny tutup onuň stipleniýany basyp, tamam kemkemden gazy basyp stipleniýany goýberip, şeýdip maşynyň herekete gelmegini gadanmaly, ýol düzgünlerini bilmeli. Siyasat edil şoň ýalda, ana şu maşyn sürmän senin hukugyň bolmasa, sürüjülük hukugyň bolmasa, şonu öwrenmesem şoň ulogyň senin öýüňde duranyň peýdasy ýok, şonu jinnek ýaly peýdasy ýok. Egerde sen siyasaty öwrenmeseň, sen öz başyna döwletiň bolanynyň jinnek ýaly peýdasy ýok. Onu sen elinden alýa-da, Ramf dolandyrýar, Jadan dolandyrýar, Oçyusov dolandyrýar, Ahmet Çalık dolandyrýar, ýa bolmasa Yenebir dolandyrýar. Şoňa düşünmek gerek. Siyasat diýmek, siyasat bilen gyzyklanmak diýmek, öz döwletini dolandyrmagy öwrenmek diýmek. Kimde kim türkmenler ýa ýaşlar siyasata goşulmalylar diýen bolsa, şol adamlar türkmeniň ganin düşmandyr. Kimde kim türkmen ýaşlaryny, türkmeniň dürlük atlaklaryny siyasatdan çetleşdirjek bolýan bolsa, şol adamlar, şol ýol başçylar türkmeniň ganin düşmandyr. Adamlar siyasaty hökman öwrenmeli, hem öz döwletimizi öz eliňe almaly. Şonsuz halk hiç wagt öz arzuwyna, öz maksat muradyna yetip bilmez. Bolýar, sag bolun. Ýene bir soraw bar, bize ýen 1,5 saat boldy. 1 saat 57 minut boldy. 2 saat bar ýa. Şoň üçin durdum, ondan men TikTok etmeli. Şurada bir soraw boldy. Murad abi, prezident saylamadyk. Şonda da şu özüni saylady. Ýör biz hiç saat çözüp bilmeýär. Biz siz berip bilmeýär diýär. Serdim. Biz siz berip bilýär. Biz ýa-ni nimeler barmadyk saýlawlara. Biz hasap etmedik şunu. Ay, bize şunu ýa-ni gollaw berjekler. Biz bu gollaw bermen beýleklere de bermedik. Şoň üçin bu bizim adymyzdan mulimlere basyş edip, direktorlar üstünde durup, MHM'ler üstünde durup, şu izbiratyny tali uçastyklarynda. Hekimler üstünde durup, şo ýerde bize deren, bizim seslerimizi alıp taşla 99% etdiler. Bizim seslerimizi oğurladılar. Näçe? Biz bize işat çözmeýär diýip siyasata goşdylar. Indi saýlawlar bolanlar. Men öňünden size aýdýan. Şu liste alýanyz şeýle, şu liste. Şuraya garmoşka diýeniz. Şuraya. Garmoşka diýeniz. Şunun içinde öz beliniňizi goýýanyzda taşlaýanyz. Taşlaňyzda şu garmoşka şu ýanky haltaň içinde sizin näde açylygyňyz sizin başga ýerine gollanyňyzy görkezýär. Onda olar paçkalap zyňanna sırada bilinýär. Bular ýanky saýlawsy geçdi. Bu sesler. Inniki saýlawlara biz barmaly. Şu ýerde adamlardan 10-15 tane adam topur edip, şol ýanky saýlaw geçirýän üstünden bağlap çöpüne durmaly. Bizim hakymyz bar, konstitusiýon hakymyz bar. Şu ýerde hiç kim görmän durka mulimler ýa-ni paçkalap Berdimuhammedowa ýa Serdar Berdimuhammedowa ses berip taşlama ýa onu falsifikasiýa diýmek, onu ýa sesleri ogurlamak diýmek, onu minimum 5 ýyl jenaýat iş. Şonu edip geldiler. Mulimler, üstüne hekimler, MHM'ler, şoň üçin şu saýlawlarda bular 99% tutdular. 99%. Her bir saýlawlar Türkmenistan bütün halk şuna garşy 99% atdylar. O bir gülkünç, bütün dünýäni öldürmek. Onda şuna da toy edip goý berýär, çär edip 5 tane 6 tane yarlakçylaram ýanky yarlanap o burkulayan çykyş edip aýdyp hormatly prezidentim, men atam, sen özüň menem öljek diýip o beýleki çaltaşy çykyş edip aýdýar. Näme şol Gul Cemalmy näme? Ine şeýdip ýa bütün dünýäni aldylar. Sebäbi bizim namat bolup gyrada politika goşulman oturdumlar. Indi Türkmenistan çalışmaly.
Türkmen halkı çalışma. Indi biz goşulmaly. Şu Türkmenistan vatanymyzyň bir zat bar bolsa, gün baryp şöyle hakykat açmaly. Onu biz öser. Başga ýol ýok. Şunun bilen Musa, men söz berip durmaýyn bilen çäňini eşitdi, ýa wagtdan. Ya açıkladığım var mı? İkin. Yok. Doğru ulaşan aktif Şunu- olmalı bizim cemiyetimiz. Şunun bilen biz efirimizi gutoýa, hormatly vatandaşlar. Men efir özmek barýan hem ýanky tekstat edilen hem at barýan hem söz berýän açyk kynrak bolýan men bir uraýaly ustada şunu boldy. Inne öwrenýän. Şu efirlere gelip biz diňýänmizde köp sag bolun. Abone bolun, ýazylyň. Birinji bolup habar alarsınız. Bizim ýanky videolarymyzy ýokary goýarsyňız. Akbesa para bizim ýazyjymyz, neşriýatçy, şahir, jurnalist açyk. Ol opozitsioner diýen ýöne şul jurnalist hökmünde, ýazyjy hökmünde beýan edip aýdyp geçen zatlary halkyň durmuşy görüşdi. Ol aýtmaly bolýar. Ine Musa bizim DBT aktivistimiz, olum gelýär bize goşulýar. Sizin hemmäňize köp taňlar ýakadyn şu ýaly efire gelip öz pikirlerini ýanyňyza. Şonuň üçin inniki çykyşlara çeldi sag bolun hormatly vatandaşlar. Hoş sağ olun, kaderli iyileştir, sağlıkta görüşelim. Sağ olun vatandaşlar. Köp sağ olun. Dinleyen için sağ olun. Sag bolun. TikTok'ta häzir edil 5 minutdan men çykyş eder. Sonra bolsa biz dowam etdiler. Hemen de sag bolun.